Atylan ok bilen aýdylan söz ýygyna aýtmaz. Haly horzunly mihman. Daýy ýegeniň şo kitugly çakmaşygyndan 2 gün geçen soň Günortanlar owa itli bayar geldi. Gara teletin papakly, goňraz kendir ädikli, gaz boýuny zizýuken göberçek garaýnyny düşürip, paýtuğundan arkan gaşyp düşenine gyzyl burunly paýtuğun şeýiniň gapdaryna joňkoran salpy ulak kikimora jög-jög edip bayaryň gelini buşlady. Bayar papagyny çykardy. Bir gapdaryna daryl, arada açylan ýelmanak saçyny, hüýpüpik kekezini timarlap goýberdi. Aňardan gelýän amananko salamda bermän şura nire dedi. Şura başlygynda rutap gelerdi diýselerem, itli bayar bir sapar baskan çaklardan balhana çykmady. Eýdana doranyp paýtugyna minni. Papagynyň etegi bilen ýüzüni ýelpedi, geýdi. Kikimoranyň maňlaýyny typalady. Ýermalaýsyr. Gowa şura başlygyny Berkeli begin brigadasynyň Şadulyň kölügünden tapdy. Iwan Yasnikidi garpy diýip oturdy. Usta tanış paýtugyny ulukdan görenden bir bahana bilen turup gitmekçi boldy. Arman ebeteýin tapmady da garpyň daşyna geçdi. Ak köýnekli alaşa köne şepesini guzogyny gerip garşylady. Ziljuken paýtugyny dady bilen Şadulyň kölügünden sokuldy. Ýeriniň golgun man başyny çalatyp garpyda güýmenen bolup oturan Iwanyň äskerimizligini duýmadyk boldy. Ýasama şoğluk gün oňa habar gatdy. Eýişler kala ýyllyş, güne ýany bilýäsmi? Taplan ýaz. Zizjukin elle dokolun ala palasyň üstüne aýaklaryny öň uzatyp ornaşdy. Iwan köz ýaly garpa dilimini eline alyp, goşulukda batman lugurlaşyp duran külteşiň ýanyna ýöneldi. Zizjukinim ala garpa ýaryan şepediniň Musa Dilmaç näme gelmedi diýen soragyna jogap bermän. Gyzylyňyk goşularyň içi bilen göni şolaň ýanyna bararman boldy. Barabar manada Iwan Yasnikiniň tagallasy bilen meýdanyna peýda bolan kultiwatoryň sapyndan tutup duran küýükü daýganyň ýüzüne çiňerli. O çany kätmenden bejermek gerek. Berde senem barmadyň diýen ýalmanyda kolhoz başlygyna el berdi. Näme diýýär Batman? Ha şey diýsene. Siz düýün keren wekilden ulum ýa keçe diýip daýgan garaýnekli bayar synlady. O näme soraýar? Batman daýganyň sowalyny alaşanyň kömegi bilen dordan düşündirni. Itli bayar dodagyny şögürüp çiginni gysdy. Bu näme diýdi boldy? Bir ýerde ululuk keçirik gurrunun näme daxily bar? Daxily gaty bar. Düýün keren wekil, gowaçany diňe külte bile utaň diýdi. Daýanyň sözüne Batman pınkırdy. Kalhoda at takmaga bagyşlanan şowgun ýygnakda. Itli bayaryň şoňa meňdeşirek ýagdaýa düşündigi hakykatyna geldi. Ýazyljak ýazylyp kalhoda at goýbaga gerek gelende, itli bayar ýene-de gaz boýuny süýndürip ýerine galypdy. Kalhodyň adyny Gigant da kalyň. Gigant näme ho? Diýip Türkana daýganlar ýerlerden seslendir. Gigant, ýagny goçok, lap büýük diýip Musa Dilmaç kelim ýola gaýtaran soň. Wah goçok diýsene. Ýok, biz ýene tejik kiçidiniň ötdürinden gelregem telpegime ýerçek diýen garym gatyň seslerden soň itli bayaryň jaňy çykmany. Çürü çöwürmeli küýükü daýganyň jogaby gabaraly wekiliň madatyny gaçyrdy. Ol Batman bilen owa şura başlygyna ýygyny düşündip şarat edip atalara aýlanmakçy boldy. Şu mahal aňal burunly Berkeli begeslerini. Batman goçak urap barýar. Araky nasosly meselelerini sorasana. Nasos ýok. Motor gelenok. Gelende turbo da ýok diýip Zizjukin sözüni soňlamaka Berkeli brigadier soňşurdy. Turbany özümiz tapdyk. Iwan Petrovich bilen depo gidip men köýne dostlarymdan diledik. Ýok, mana tapşyrdylar. Geçen ýylda gurnan kalhozlarynyň daganlygy derarly. Gaz haşary işlerini geçirip bilmeýänliklerini, ene ýabyň amykly gömlendigini, haşulat basanlygyny, derýanyň boýundaky şärekli jykyryňda halis lagşanlygyny Batman Iwany ýeken aýdyp beripdi. Şu sebäplen häzir raýon wekiliniň brigadiriň sözüne pitwa etmezligi ustany ýönküden beter gaharlandyrdy. Turba tapylar elbetde ýollaşyjyk. Siz nasıl tapşyň? Döwtalap ähen bayaryň janyna ýakmady. Popuş ýüzünden fiýrigýan deri öwran süpürdi gurrun başga ýanry boldy. Şura diýen jalaly ysy. Paýta birleşigiň başlygy bugun owa näme matlap bile geldik diýen manyda bir-biriň ýüzüne seredip ekrançylyň içine siňip giden Batman ile Iwan ikidi. Çaýçym salamdan Şadulyň saýasyny dolanyp gelenine nahar çekip ýören Berkeli begi gördi. Getir bakaly Berkeli begi çekdirmäňi.
Senden hereket, menden bereket dip, ay bu doşunu Kur'an oba şura başlygy gülümseýän gözlerini oýnakladyp, owadan hakkan typalap kysymlady. Berkeli bir seviş çektirmesinden doğulu şakiyetleri ýerine getirdi. Oturun sınıftaş. Sizin Ivan Petroviç bilen. Bugün şuramız joştu dip, Gallo brigadir Batman lagygam öňünden ahar goýdy. Bir taram diňe oturundan hopurdy, şemselen şakyrdy, torgoýlaryň jürrüli eşdirdi. Ahir aňyrsyna itgonan Zizyukin dilaşdy. Kim biçerdi bu ahary? Alaşa şadudyň ileri ýüzündäki gazma ojagyň başyna çommulan girdineje akta kalabaka ýümledi. Syýlagy beriň oňa. O kalgoçy dällip, gamış destesiniň üstüne oturan berkeli bir gapdarlaryny çykdy. Şura başlygynyň sözünden çykyp bilmän geläýdi. Kalgoçy däl. Tapagy ýok, syýlagy beriň. Men buýurýan şura. Rayon ýol başlygynyň garaşynlygyna göz ýeten Ivan ýasyny saklanyp bilmedi. Kalgoçy bolmasa oňa näme syýlagy berjek? Asla näme diýip oňa nahar biçiren üçin syýlagy bermeli. Galy berse-de kimi syýlagylamaly, kimi syýlagylamaly diýerligini elbetde kalgoçynyň öldüri bilýär. Şeýitden ahar başyndaky ýöne köýçe warsaky, ulu mesele ýady täkdi. Ýeri gelende armalaryny ip ýören kütügüli Zizyukin ahlaksyz ussa agyndan geleni diýdi. Iň soňunda da rayon ýol başlarynyň abryny gaçyrýanyň ýüzünden sypalanmaz diýdi-de gözlerini öýüşli ýumjukladyp paýtuna minni. O aýda oturan garaja oraçanyň töweregine Batman garanky atlyşan soňam kän köwlendi. Arman öýe baraýmagyň şemin tapmady. Daşta işte toýlam gözüne iýilmedi. Ýok, bolşun bolanok. Belli ne deyin. Ya uyanlyk, ya biýanlyk. Belki Nurjemal döwletliräk ýeriň küýündedir. Men garybyň köýüne keçiden gaýr nämeti bar. İçin ýakaýyndan ýaly. Ay böyle minni meniň gaçadyr ýa, be Larisaň baş ucuna hatdaşlap giden kimke. Ya ýene galtamanlar ýytyrynýam kalar. Äge bolmaly. O gün hödürleriň tapanyşany nähak almadym. Ivanam abi bugün itli bayarlı it tepişige döndü. Birden takkı durdu. Nurjemal'ın öýlerini girip giden ay bölük günler ýytan tanady da şuňa dedi. Ay bolýar-da, ýogur bolsa da bolýar. Şeýle garym gatym oýlar bilen ak mektebiň ýanyna ýetenni, ýö tamamyna çyraýan ýanlaryny gördü. Be. Eýwanyň halkyny oturman bir mahal sıra ýakyp Ivan nämişli Ivan ýasny bolsa başga adam goýundy. Ol rayon paýta birleşiginiň başlygy Zizyukynyň owada öýüň alyp barşyna halamaýanlygy hakyny eýýäm, raýkomda da, ijraýkomda da agdapdy. Emma ona her tapar Zizyukin sowatly adam. Daklad etmek ýokdy diýen gümürtük jogap berdiler. Men şonu iýdil sowat bardyram öýdenmek. Dile warlygyna dile waralýany. Men onuň aslyna ýeteýin. Biziň Rus halkymyza abra getirjek adama däliň pikirler bilen eline galam kagdalaryňsy. Gadardan dostlarym. Gidilip ne deyin, men sizi. Fabrikimiz umumman Leningrady bir şak göretim gelýär. Bir sizin şeriňizden emasy. Jokrama jogdada gara dere batamdy. Elbetde elmedi ama Nivanyň salkyn kenaryny küýseýän. Antoşa beýle del, Antoşa yssyna bilen oksadym. Men meden front ýeskeri. Men meden front söwüşine diýip şol ýeňip ýör. Öle ýam ýödüne şägir dem ýetişdirip barýar. Lary öle aglaýa, bizden gizlin aglaýa. Giresi gelýär. Dogry menem käte yüreğim howla berýär. Ýöne gadardanlar bir de işken, judaken. Ondan şora ýoluny biziň sady hem ak göwün halkymyz asnat getirýän bir ýolbaşdymak bar. Men şonuň öýe adamymyzlygyna ynanmaýan, şoň bile bir ýüz etmän barp biljekdir. Iň bolmanyna ilkinji bolşewik hasylyny ýygnaşyp gitjek diýip udokda kärleşlerine ulyň hat ýazyp oturdy. Bu mahallar Mariýanyň meşhur ýolbaşly çaýhanasynyň Gülmatar tarapyndaky giň dergödeli hogullaryň biriniň agdyny aýnyň o şädikli, şäk ýaka köýnekli, uzu gotodly öýerme ak guşokly, jam mörükli garşu garap ýady paýtunan düşdi. Lonkullayan paýtun şagyrly şölün köçäniň burşuna öwürlüp gözden iten soňam. Sypaý gewinuli piýady, ädim etmäge ýaýdanyp töwrüne diň salyp durdy. Keltejik köçäniň käýerine gözelýän elektrik sylalarynyň şalaja öwsýän şöwletini, suwly halmalaryň boýundaky daragatlar penalany üçin taýgatym aradan geçýänem ýyly saýgartmaýady. Sypaý gewinuli garşu sag eginen asan şaklança haly horjunny ýokara çekdi-de, ýöňüm dükdi. Ýöňünde paýtunyň nişan howlusyna girmedi de inneki dergüde tümülüp gitdi. Darazykly bolup ulup gidýän howlunyň şep böwrüne giň eýwan ak tamyň beýik gapsynyň her tarapyna iki pencere bardy.
Keteligine kerpiç düşelen ýodajuň ilertinäki aýtymda bolsa, çalarak süllürin, giyarginler, täze horadylar, hrizantemalar ıskantı ıraňat ýadylar. Şol ýoňsuzja şemendarlygyň orta arasyna, hayatyň düýbündäki daş guýunyň ýanyna da renklenen tagty oturguç tegelek stol bardy. Howa petişdi. Şol ýerli gapyňda penjereleriň dördüsiniň-de häzir açykdygy sypaý gyrsuwy geňirgendirmedi. Howly tetüýüniň ýoklugy da inkite gidermedi. Umumyň ol bu howlynyň erejetine beletdi. Bu howlynyň botawazyndan ilkinji ýoly ätlerine inni 2 ýyl bolup barýar. Bože moj, Alyosha, eta ty diýen owazly ses haly horjunly mihmanyň ýüregini opturdy. Ey taňrym, Alyosha, atyl bitenmediň diýmän aňlady. Ol bitese tiskinip, ala garanky eýwana, ayak basanna, sırdan moýly aýal guzagyny doldy. Ol bir ýangagyndan şap-şup owşady. Terenjam berlen garşu takkaly ýüzüni dürtdi. Tegelek ýakady kurujewaly, garypök kombinasiýasyndan ýarçy kopturun ak mämeleriniň garşuň kukuregine oýkady. Atrın behuş ediz oýdy, mihmanyň burnuny urdy. Bože moj, Alyosha, ty как я по тебе соскучилась. Жеребец. Ey taňrym, Alyosha, ýözüň meri buzurun. Men seni nähili küýsedim, taýçanagym meniň taýçanagym diýmän aňlady. Haly horjun ýere gaçdy. 2 görüg tapışdy. Galpyllayan aýalyň dodukdan zordan aýyrdy. Daýmyny adyşat salyp, alaşa uludun demin aldy. Nepedim mürdürtäýin diýmek. Öýle öýlerden ýödgede adamyň bolmagynyň mümkinligi bardaky pikir haly horjunly mihmanyň diňe şu magal ýadyna düşdi. Emma ol nähak ýynjylyklarny. Häzir bu howully 2 oýnaşdan ýödge hiç kes ýokdy. Hut şonuň üçin hem gözleri uçkonoklayan takatsız gelin mihmanyň elinden tutup içerik çekdi. Şorturan geliniň elçek bolýan hylwat otogyny da we mihmanyň ilki ýoly gireli bäri ýyl ötüp geçdi. Hawa şo aýazlaýşam ýolbarsy çaýhanasy aýratýanym şowhundy. Udyň aýynyň uzuny kümüş päýnek geýdirilen neşeli galyanlaryň, papiroslaryň gögüm tültüsleri, humarly mehelleriň depetine burum köwlenýärdi. Daşar sowgum bolsa, çaýhanaň içi dymykdy. Her gede kapaçylanyna çakyr aýal hap edip içeri kursa burýardy. Tüsse bulutlary dogdurlaşyp çykýardy. Dürli dilli gowurdy çaýhanany göçerer elýärdi. Türkmen, Rus, Ermeni, Äzerbeýjan, Tatar dillerinde ýanglanýan üzlem saplam sözleriň her birde takynlady. Bir ýerde häzir puluny yer tapman gelen zalayam, töwdäsiň täzirem. Gadymy şäherde düşläp geçýän jahan keşdelerdi. Ýöne ýylynmagy soglun ýeň ýoluklarymady. Teketiniň her tarapyna äpet daş ýol borsýatan eýwanyda adam känni. Boýdan başa diýen ýaly takyr palasly şölen eýwanyň bir burşuna aýbodaşyny gurup, boýunyň içine sokup gyjak çalýan karynyň barmaklary zordan diýeni diýdi. Goýa görgüli sadanlany demleri bilen gazdyrmak isleýän ýaly töwrüğünü gallan ýuka dowuny garamaýaklar büküşip ýygyrlaşyp bir-birine barha gyslaşýardylar. Bir kowşumyň öňünde çaýdan gaýrdat ýokdy. Her gede kapaçylanyna gowurlan lakkadyr kebabyň tagamly bular ymsyndyýardy. Çaýhananyň günnäwörki penjeresiniň öňündäki stoluň üstüne göli guşuň süýdi diýsen tapyljakdy. We stoluň başynda jemlenen bedemen zahirleriň gözüne zat gören okdy. Asla olar çaýhanada özümizden ötü adam badyr müýden okdylar. Ýerdiňe şilim toğuruşyp, şerap ödüşüp, täleýlerin terde çögürün çarhyp elege ýygenişip, gyýarlaryna goja dünýäni agydyr düňderedip otyrdylar. Baýlar tebire turun etjekmişler. Kalhoda 20 mal elinden alınacakmış. Grupu daýanlarym, töwdegerlerim hukukdan kediljekmiş diýen ýaly başly barat gurrunlar agzan agda geçýärdi. Geçen akşam Awganistanyň Antquyu welaýatynyň Owrunça gaýdyp gelen gaçakçy Dodorbay oturunlaryň ýaşurdy. Ol ýaýban şal hakkalyny jonluk barmaklaryndan darap, kakabas salelary öwtüne diýet berýärdi. Bilen ha Allahyň kömegi bilen aman tagy bardyk, ýerleşdik, ýerli ýurtly bolduk. Hudaýa 100 000 şükür. Araşy baýyň kakasyň dagy mal dünýäsi ganok. Hani Antquýda diýe gumologynyň gaýry diýişden çygar çöp ýokdy ýerler. Dodor kaka. Melul gözler tüdülýän tüňgü maňly ýigit şilme ýapyşdy. Ketuda gatyrgany. Gala daýdypdyrlar. Suw şölrek diýmesen öz eliň öz ýakaň, toguňa tok diýen,
Sebire sürgün etjek diýen ýok. Ona Alaşa baýyň kakasynyň ant guýly gurrun goýaryň diýip arakdyr şeraby agzyna almaýan Alaşaň özü ýüzüni turşutdy. Küllü türkmeni Owganystany ýa-Irany göçüräýmek bolmady ahyrda doragy. Öz ýurdun özüň eýeli etjek bolmaly Hudaý alady. Loppuş ýüzlü dodor baýyň gurgaçlary haçdyrly. Jillük götün galyň soň watan ýurt näme galynyň Alaşa baý? Bolşewik ýurdunda ýumurtga togulajak bolup dur. Başyň dikke. Malyny emläňi halat etmeli adamlar. O basaňam tapylar. Gaçyp gidesi ýok. Jübimde teňgäm bolsa, baran ýerim watanym. Iki daşyň arasyndanam teňgäm alyp çykar. Onu neýdim? 5 köpük teňgäm diýip ýugurdy orta şeýtel berip ötägçekmi? Onuň akyl sözi Alaşahan. Bileňem Allah uğruna etsen yetimi şol, bir de golla verjek köte uýuşlylar bilen gepleşip ýörenemem ýok-da dağın artynda. Ýöne men häzirki şu günkü meseleni aýdýan. Kimdir biri? Ýagyň daşyndan içem andyr diýdi. Men Alaşany ýagyrt gördüm. Bolşewigiň bar işine gatyşyp ýör. Ýene zagardap bu worup duran täze çiýişler getirdiler. Bulgurlar suwdan doldurýan daş küýdeler kimin bulkullaşdy, zyňyrdaşdy. Içiniň hem meniň ýürek bulandyryjy ýygyny öwrenişmedik Alaşa şemarlamakçy boldy. Ol gapay ýönelenni, hüýpipik kekeşli başyny galdyryp bilmän meýmes bolup oturan goňras kitelli, begret galifeli, sary getirili geň adama göz düşdi. Sepelni maňryna diýipdir. Tageli gowdan süýşäň biline. Çayhanan goğunu eşitmeyen ýaly. Ödüni tiredilýäni duýdum, näme hüýpipik kekeşli ter hoş başyny galdyrdy. Gaz goýuny süýndirdi. Ýuka gamly ýüzüni sepeliniň aýat bilen syrip goýberdi-de. Garşynda daýanyň gara sakkally syratlygyda reňsiz gözleriniň bulanyk nazaryny dikdi. Süýen barma bilen ýanyna çagyrdy. Çayhanada oturanlaryň hiç haýsyna meňdemeýän näýatanyş Alaşanyň höwesini özüne çekdi. Onuň garşyndaky boş oturujak oluny. Tanış bolaly ýagşy gitip, kerhoş ýelini tutdy. Züz ýukin, ýewsey züz ýukin. Geçmişde ofitser inni şinovnik. Şakır aýerli. Melul humarly şo geceden bäri 2 ýyl ötüp geçdi. Häzir sırasy halgot otoga elinden çekýän ak göwsli aýaly Alaşa şo gece ilk edip görüpdi. Soňky bir ýylda ol Anjelika hasy otudy. Bir sola howully galapen günnüýdüne, käte gizelerine de onuň ak guzagyny agynydy. Şonuň üçin häzir öýde ýozga adamyň bolaýmagynyň wekimi de Alaşany eýmendirmedi. Ol Aýşe şiretli otoga alňasady. Emma o şurawa diýen ses onu hakka doňdurdy. Badabat aýalyň elini goýberdi. Galpyllaýan aýal ýüpek kombinasiýasyny şowurdadyp içerik girip gitdi. Alaşa müýnlen ýerine gaňarlaryna çalarak çaýkanýan öýüne göz düşdi. Pardon, Alaşa baý. Hozaýyn baskan çökde mihmanlyň elleşdi. Anjela sırany ýak. Gosok sarıp apgadyny, sypalyşly ýapany çemendarlykda stoluň sunuklap goýberdi. Kendir köýnegini çykarmaga durdy. Issa alyp barýa. Musa, ay Musa. Derewä tarap gyýgyrdy. Musa dilmäşden ýöň Kikimoranyň jüg-jüg eşdildi. Haşlap demalyan garnlak dilmaç, derweden yapınsa, gürcü gelip eýetiniň tozanyny ýadyny ýalady. Musa, sen gaýdy berinni. Dilmaç eýwany ýetmän ýygyny dolandy. Şo mahalym eýwanyny akşyraýanny. Çaýkan zyrýan mes aýal näz bile içerden çykdy. Geldiňmi, ýewsi uşa? Aýalyň akkyny hetinde müýünrügemekden dagdan nişanam ýokdy. Gaýtam eýäriniň eginden çykaran köýnegini elinden aldy. Ýugunyň häzir nahar ebereýin ýen içerik girip gitdi. Olar daş guýunyň ýanyna stoluň başyna ornaşmakalary. Orta tagym geldi. Üdümli, pomidorly, hyýarly tabaklar düzüldi. Ýagdaýlar gowy däl şura baý diýip Michael oturan ýüzükin bir bulgur aragyjynkydan soň dirasyp başlady. Onun öňüm gansyz ýüzüniň häzir juda agaranlygyny Alaşa sıraň ışıgyna saýgardy. Gowy däl. Meni ýaňy raýkoma çagyrdylar. Alaşa da içdi. Guloklary ýüzüň günne bolsa-da, gözi garşysynda oturan Anjelikanyň arasy dil kawuzy goşa göwsünden aýrylmady. Ýüzüň bolsa şepetiniň açyk göz nazaryna pikiren bermedi. Gowurlan gadyň buduny şeýnäp kerem ara şo ýyda oturdy.
Kätede daş kuyunun tağıta kapagyny ýatlanyp ýatan kikim ora onuksyn koklady. Käbir naşalynyň agdyny pulu bile petiklemesek. On gaýetini etme ýepsey hojaýyn. Pulu bitse bolýar. Zyzyukyn ýene bulgurlar doldurdy. İkinci bulguru başına çeken Angelika'nın metrgen gany hasa tolgunny gözler keterli oynaklady. Ne hili mülayim akşam diýdi de ýerinden turup göwsüni güjüňläp gerinni. Gülleriň arasyna baryp piňlenni. Meseleýdi. Pişik ýaly mawlya. Revolýusiýaň bilen emişi ýok, galgozyň bilenem. Dünýäni fiil aldy topugyna çykşak därleýän ýary, gaýnaýan tüňçekim ýerle kırdap güllü. Derlän burnu süpürüp goýberdi de ýelmanak saçyny ýağly elüle sypylady. Aýaly bir sözleri eşitse de diýýämisiňem diýmedi de ýylgyraklap gelip ýene Alaşanyň garşysyna oturdy. Revolýusiýa bilen işi ýok meseleýden Alaşy gözüne aýryp bilmedi. Aslynda Alaşanyň özüniň revolýusiýa ýadyna düşüp duran okdy. Bir mahallar kakasynyň ýany bilen şähere kän gatnaýdy. Şäher mektebini okutdy. Kakasynyň täzir zawodçy hemşerleriniň dünýä gürünlerini diňlese de, ulus ýadatdan onçokly başynyň çykmaýanlygyna özüniň tiz göz ýetdi. Şo sebäpli soňky wagtlary içinde tiýatrda baş goşşagym bolup ýören okdy. Bir ýola set tartyp çygyň haradynyň ýanyna Salmanyň iraşyna düzdüň oýnap oturunan arasyna siýasat bilen ne işim bar? Garnym dok belam ýok diýenine talym kölegösünde pezdik murtuny makrazlap oturan Nury Nilger sen düz meýlis adamsy, Alaşa baý diýip göwünden turupdy. Eger Hudaýlygyna aýtsa, şura hökümetini näme üçin nähil derejede halamaýanlygyny mahal özüm oňly bilen okdy. Ak paşaň döwürgele aýyndy. Maňa şundan uly emeliýet ýok diýen pikir, o şura başlygyny häl işini köşeşdirýärdi. Ýöne bolşewigiň öýlerin talaňa talany ýüregine ýene kitu ar oduny ölçürýärdi. Ola sığmaýan goýun türleri dagady. Maşgalika bölündü. Ene atasy uýalar owana gaçdy. On tanapdanam artyk mülkleriniň ýagyrnyşlyk ýaly mellek galdy. Ýok. Dodorway dagy mamla şuloň niýeti pis. Gara deňlik bolsun niýe? Adamyň beş barmak deňmi näme? Her kimiň öz maňlyny ýazylan täli bar. Her kim Allahyň öz berin ırsy bar. Gara deňlikden Hudaý saklasyn. Ýüzüni bir gallardy da Alaşyna gıymallasyz nazarny tabakdaky hyýarlar dikdi. Onsoňam näme üçin men ak paşaň döwürgele aýyndy. Maňa şundan uly emeliýet ýok diýen bolýan. Näme? Emelim mamysyn men. Bollung da owa şura başlady. Ýeliňden näme gelýär? Kim seni birden göýekçede ilkinjigede kino görkezden awşam ýadyna düşdi. Şonda bayramalyň geljek maşgalasyň garşylamak bahanasy bilen mesçitde kino görmekden ýüz döndürip turup gaýdanna. O bir tarapdan uwamy Hudaýhon owa dostoryň arasyna öz abirini artdyryny öýtse, ikinji bir tarapdan gyýylan kino gelenine nägiredigini ýanar dagy ataşan bilsinler diýdi. Emma oňa şo purdatda ýagyşdan ýamanyň kelamagy söz aýdylmadygy ören namysyna degdi. Gaty kemsinni. Diýmek owada onsuzam oňp biljekler. Diýmek, gara ýüregine ýene bir kituli düğün döredi. Äskermeýän bolsaň, möhürüňden ne peýda? Gör, bir jenanyň mämeleri ne hili ak. Alaşy hinide seni beýle ak beden beýle ter ýanan görmänni. Bolsa da dünýäde orsun odan millet ýokmy kadiýan. Gözlerini de çakyl gody ýanypdyr. Gara gökçäňiz maňa iş bolýar. Nasos berin okdyýbym üstümden şikaýet edipdirler. Raykomda düşündüş ýazydylar. Belam köruş ol Ivanna. Görýän göli men koňgulan tutaşok däl. Şu aýagymyň aşagyny galyp ber. Baryp Leningrada da men hakda ýazanmyş. Birden ony sınçylyk tutdy. Asgyrdy. Stoluň üstüne ýatan papiros gabyna elini ýetirdi. Şilim otlandan bolmasa şura baý Ivany sen ýegenine tawşyrdak näde? Goý men ýegenimi ýer ýuwsun. Şo däme dünýäni bulaşdyryp ýörenip, Alaşa gahar gojagyny gorsady. Ýanar ýaýlym bilen bolan wakany aýdyp berdi. Gowsy Hudaý ýol berse, şoň ýogyna ýanmaly. Oňa da beleň berýän şu ýerdäki türkmen polkunyň komissary baýnadar.
Ýadyndan öten ýyl bir topar eski reýden terkap çekirtge kowuşmaga da barypdy. Anjelika geçýärdi. Guyunun gırahyna doğru durun bediräniň suwuny daş düşüren ýoldaşyga terpip goýýardy. Gurjuynyň maglyny typalamaga durdy. Häzir batman ýok. Ýewsey hojaýyn. Aşybady gurultaýa gitdi. Hudaý halaty ýanary gapsadyp bolaydy. Sen şura bay bir näse daýhana gol çekdirip bilermiň, hak ederin. Wagtdan bäri ýüregine dup ýören pikirini, şepetiniň gollanyny oba şura başlygy biçak begenni. Umumyň ýolbarsy çaýhanasyndaky şo ilkinji duşuklardan bäri ýewseýsiz ýoken, hemişe de onuň göwünden turýardy. 2 ýyl mundan odul. Şol aýarly gece ýoken bedemen türkmeni daýanyp çaýhanadan çykypdy. Näme üçin oňa öz öýüni görkezmek diýer ruhat aplapdy. Alçak sırayan tergoşun öýüne ýel berip geçmişdi ofitser. Inçin ownyk diýen sözüniň manyny düşünmedi. Wagarda wagar boluşy oturan Meýmet Baý ogullarynyň tükenekli şekeleşiginden iýirdimi? Ya gaçakçy Dodor Baýyň ýanyna uza oturmakdan çekindimi näme garady? Alaşa şol akşam ülpetlerini duýdurman tüssüli çaýhanadan çykdy. Ömrüne gorsun öýünde ýatyp görmedik Baý oguly näme tanış dergöden girenni bir wada hopupdy. Emma peşli awa togda öňünden çykan ak maýa gelin ony badabat köşeşdirdi. Ayal owaly mehmany mahmal kursida oturdan etsene. Garmady gül ýapragyny meňzeýän postluk dodoklaryny ýylgyrtdy. Adyňyz näme? Alaşa. Alyoşa, umydat. Aňarka togdan Jizyukynyň Anjela diýen garyljyk iňçe tezi geldi. Çaýhanadan meni şu gözel ýigit getirdi. Hedet horma dedi oňa. Mülakatly ýigit. Hojaýyn ayal gülümsiräp gitdi. Alaşa. Ayaly şu boljak goda ýaş ekany. Otuzda etmendir. Hojaýyna 50-ni arka atany meňzeýär diýip kelgitledi. Öz ýagdaýyny öz geň aldy. Bular ony bular tananok. Emma boluşlary köýüne tanyşýalmy näme düşünmeli? Ony ýança içerik giren terhoş hojaýyn eýýäm daşky gemlerini çykaran eken. Alýoşa çekinme. Senem çykardy ony. Bir ýol barsa däl, tam ýyly. Piýaskel berjek ýok, arkaýyn keýip çeker diýen hojaýyn dullaky bu feýdiň aýnal gapsyny açdy. Bir meýmes adamynyň füýji diline, arçaklygyna geň alyp her bir hereketini hyny diýen Alaşa, ýaňy stoluň başyna geçenne hojaýyn aýal özünden owadan gelini ýygyny tirkäp kapydan girdi. Geliniň ikisiniň hem ýaňaklary nar ýalgylarypdyr. Ikisiniň hem gözi Alaşada. Şo gece şol stoluň başynda 27 ýaşly Alaşa, Alyoşa, ömrüne birinci gedek ara geçti. Ertir ukudan ýonunny özüni ýaýyl karabadyň üstüne, soňky gelen tynkyja geliniň gujagyny gördü. Tynkyja gelin ukudan oýunan ýigide ýaňadan ýylan bolup çyrmaşdy. Bilatlaryň düýşünne dugny ýa huşunna dugny oňly saýgaryp bilmän. Guşluk çağı kerwan saraý uğrajak bolanyny penjereleriniň gapsary petiklenip, işi garankyradylan otoglargym goklukdy. Dälede hojaýyn aýal oň iki elinden tutdy. Gelip durun Alyoşa, bilýärmi? Ýewseýem gelsin neydi. Näde bile boynuny urup, garamtyl gözlerini oýnakladyýan mülayim aýalyň atarly demi ýigdiň ýaňagyny ýalady. Şondan bäri şu öýde Alaşa Alyoşa ýuruldy. Şondan bäri ol bir öýüň ardyly mehmany. Emma adyny bilip bilmedik şol ilke giýjeki tynkyja geline Alaşa gaýdyp duşmady. Çünki o şeýle boldy. Öten ýyl Tomas Alaşa bayram allan. Gaýnatadan gydan gaýdyp gelýärkä, Günortanyň zokura maksatyna Marynyň göýek badaryny sowurdy. Atyny saraýda daňdy. Ora bir topar baý hem guruply daýhan bolup, traktor senterden kireýine traktor dilemegi. Ora alsal gurbasyz garyplara göz edip şäherkli gowy çekmegi. Şeýdem olary kalhozdan gaýry testirmege karar etdiler. Yaranlary teň şäherde uly emerler ülpediň bar, towukka et şoýjyndan. Traktor alşar. Bir döwlete paýtany garyplardan köp satarsy diýip aýt diýip Alaşany öňe terdiler. Alaşa da şonu ýetip bilen Jizyukynyň idarasyna berdi. Tapmady. Öýüne geldi. Kalitkany Anjelika açdy. Goýaýdyň onuň gelerine garaşyp oturan ýaly postluk bedenini dinan owalyny urtut işerik sardy. Alaşa näme nähil bolanyny henidem oňry bilen ok. Emma garanky togda ak gar ýarly urdan ýalaňaç göwre şinnedem gödüňinden giden ok. Şondan soň ol şähere ogrunça gatnamasyny ýygzamlatdy. Şol arada demir ýol idarasyna işleýän Ýewsey Jizyukyny raýon ijraýkomuna iş aldylar. Az wagtdan hem dili bar gaz boyun raýon paýta birleşigine başlyk edildi.
Günüm geldi heleyhan. Hudaý bilen kiýen uğruna daýjak ýaly şükür diýip, Alaşa şonu öz şahatynyň aýalyny daýdypdy. Onuň oba şura başlyk saýlanyşynyň sırrını bolsa, diňe zezýuken ikide bilýärdi. Ýene getirsene sowjagy bar bolsa diýen tergoşdyr. Alaşany şirin ýatlamalar torundan tapdyrdy. Düýäň dünýäli şaýkan ýan ýewsey, hojaýynyň ýüküniň ýetenligini wazlyk edişinden aňdy. Kikimora, Angela, hani kikimora diýip ol uýunyň gyrasyna berdi. Salpugulok gürji eýwanyň lygaps geldi. Gördüňmü Alaşa şura? Ülpetlerim bir ittiýaly öpaly bolmalylar. Ol itini unutdy-da, saçlary bulaşan kellesine suwul bedere tokşak boldy. Başarmady. Alaşa onuň dimdik gören hüýpük kekejiniň üstünden telim kürşüge sowuk suw goýdy. Eýwanyň döýüşini güjeňläp duran Anjelika pınkardy. Eğerni platen salp berenne, uymullayan sırtı Alaşanyň dyýdyna degdi. Heketsen şurabaý, galanny özüm oňaryn, özüm. Zükin ýene ýerine geçdi. Terhoşlukdan aşyran ýaly boldy. Sen o şuwulçy mugallimňi derrew akyla getirdi. Onuň bulgury arak goýanyny gören ýaly, inni içme ýeşuşy behserini diýip dirwuzy haýyş etdi. Wa Angela, sen dünýäden bir habar. Buluk gedip bulgura dökülýän arak, on gepine gülýänlik seslendi. Men sana bir zat aýdaýyn, Angela. Şura baýa meşetsin. Galla gelmedi kesilli. Gurupy daýhanlardan hem sargolardan toplanýan jerime salyp bolaýmasa, ijra ýokmyň maýygy azarly. Anjelika ýaryň sözüni dinläni okdy. Alaşa da ýewsey hujuýynyň birden biri aýdyp başdan bir atlaryna begen ýanyň ýagynyň bilip bilmän alaharmak hala düşdi. Men aýryny burudan hatallym şurabaý. Rufiýanyň ýagdy zoda erbet. Sen bilýärmiň, Bolşevik 13 ýaşynda. 13 ýaşynda. 13 bolsa bizde bedewagt han gadaplanýar. Alaşa bir sözleri akyl süýgüjine sürýärdi. Ýewsey hujuýynyň aslynyň kimdigini, matlabynyň nämedigini Alaşa şinniýde çenleri dogry bilen okdy. Emma ýylyanyň ýüzünden gar ýagýan, öýünde de şagy pişik gimen meýmereýän bir geňgilykly adamyň şura hökümetiniň beýikbili üçin jany ýanmaýanlygyny aňytdy. Mädemin mollanyň orsun ataň bolsa, birinde paltaň bolsun Alaşa baý diýen sözüniň nädir suwunum ýewsey hujuýynyň ihlasly aşnarylaryň misalyny gördi. Alaşa häzir tüýüşler ýaly hemra hemaýatçy gerek. Kakasynyň onun ultimaty bardy. Beýle hat sowady, ors dilini bilişi bilen oglumyň gulmanyna Mar vilayatynyň hany bolar diýip saklaýardy. Arman 18-nji ýyl ähli çaky bulaşdyrdy. Onda da ýene dünýä düzeler diýen gedemsi baý umyt edilen vermedi. Emma biýupa dünýäniň barha bujurugy artdy. Mundan 3 ýyl ozal 5 tür goýunyny gumdan sürdürip, Alaşanyň ejesi bilen 2 uýuzunam kezebe atyp, erbet sırgynyny giýje. Daşrabat goýusynyň başyna kesir ogly bilen iň soňky ýerde koşlaşanyna da ol ýaga bolgun. Hudaý bizdendir. Umyt edilen bermegen bizden elizmegin diýip sargyd edipdi. Häzir ýagdaýdan alýan Jezjukynyň aýdan habary Kakasynyň şo sesini ýene de oň gulagyna getirdi. Baý ogly esasanam Anjelika eşitdirjek bolup, "Biziň türkmen baýlarymyz akmak bolýarlar" diýip ýüregini dökmäge başlady. Garamaýa näme? Arly ýyly orlup şapylyp, gar öýüniň duwulyny 2 bogdak uğun talsa, elini käbän halkasyna ýyldyr nälen öýdüňok. Ýahylardy uşol. Akmak baýlar bolsa, tapan tupanyny goýuna düýä berýärler. Ular ne kaşan köşk sallar ya, ne gözel ýerlere sapara edip, keyip sapa çekýär. Ýa symyşlap ýörmegi, uly bagyt bilýärler. Men beýle durmuşy islemeýän. Akyl edýän şurabaý, gam çekme. Ana ha basym dünýä gelip keyip çeker, pikir etme, hiç. Olar ýene-de kän oturdular. Anjelika howla 2-3 gelek bederläp suw tepdi. Ýerden howur galdy. Wa harmanyň dilimi dek sarymtyk ay daş diýwarlaryň depesine ýalpylanyna Alaşa ýerden galdy. Jana, horjuny getir. Horjundan çykan 3 petde pul Anjelikanyň eline agyrymsardy. Oba şura başlygy aşnasy bilen howurlanşyksa da, ýüregi howurly galdy. Ense ýola gaňrylyp ýygyna gitme diýip titrep duran ak mämeleri duşoklaýjy gözleri teretdi. Ýewsey hujuýyn şura bilen garaňgyda goşlaşdy da, "Eslesen geliber, çekinme.
Men aňyan. Anjela sana aşyk. Çekinme, ikimde de yeter dedi. Ol dokuýuň aç bir şey düşündiňmi? Demirgazykly gyýdyň oýlary. Şatut berkeli beň brigadasynyň gowaça pelleriniň ileri çetinledi. Tut bilen deri aralygyndaky şortoňdy kelli. Yaş pürlü ýylgynlar basyrypdy. Derýanyň ýakadyna jaýak çeken ýaýbaň toraňlardy. Şatutdan howalaty basylan ýaly aşak ýaparlypdylar. Gojaman daragyň astynyň aram-aram ýuwsýan howur gatşykly pesay şemal. Beýür gyzyl atanakly goşok suwumkadan tirdeklep, ýüň çal-çalyň üstüne töweresin edip ýatan Larisanyň tylla saçlarynyň tarlaryny oýnaýardy. Agady gemrik sürdejikden zor-zowurtlayan demir galakly gyzy. Ömrüne beýle yssyny görmänni. Düýün gülertanlar, gawaklary ýumruk ýaly çeýşen taýmy tentegin gözüne derman uýjak bolanyny, yssynyň derdinden dermanyň gaýnary gelenini gördü. Dermanyň çeýşejigi ýarlan garpyň pellesine salyp esli wagtlap sowatmaly boldy. Şumzoran gözlerini açyp bilmeýän taýma tentegin suw sil derleýän gyzy nebis agaryp "Nä görüň bädiýsene bosda beýdip ýörüp. Gitdi Allahyň şagyrdy öz halkyny ýylyňa diýen sözüne doktor elbetde düşünmänni. Ýozama şo mahal belki öz mümkinsiýen Leningrady diýse diýerdi. Hawa, beýle yssyň demirgazykly gyz ömrüni görmänni. Toraňydy, tutdy, gowaşyly görmänni. Aslında Leningraddan çykyp görmedik gyz. Öz şäheriniň owadan ýeri badyram. Dünýä beýle giňdirem ötmeýärdi. Watan diýen düşünje. Larisanyň aňyny öýleriniň ulu şagalanly dokma fabrigini, 3-nji gatdaky penjerelerinden çagılykdan bäri gözüne görünýän Niva derýasyny aňladydy. Volgadan gije geçdiler. Emma Rus adamsynyň ýüregine ady aýdymy öwrüni bir derýanyň tolgundyjy haýbatyny, mojuk güýjüni Larita garaňkyda da duýdy. We onu kimdir bir ýoguna setem süýkdirip, "Volga matuşka, glubokaya razdolnaya" diýen zaryň aýdyma gyrdy. Ýol boýy ýadygy bälçirep gülüşdirip gelýän Antonom baralaýkasyny aldy, adaja hiňlenip näýatanyş aýdym şeýniň ýygynyň kopup başlady. Ýüzüne aýna berip, derýa giňişligine ýyrpyldaşýan aşyklar syňlap duruşyna Niwalagy durdunum. Volga äpi dekennip öýdüle gepleşdi. Olaň şowhuny owatlydy 3 gije günlük diýen ýaly berýodasy, nawsyz ot şepsiz derýasy gadak çöllerini tökenine Larisa birinji ýoly "Kör biziň ýurdumyz nähili giň ekennip oýlandy." Mele gowamlary joşkunly lumurdaýan Amy derýanyň uýun köpüründen geçenlerine bir ýalady çöllerde Nivasy derýalaryň baglygyny göz ýetdi. Ýüregi suwlandy. Owatly oňa gitdiçe bir-biriniň geňsi görnüşleri haýran galdy. Göýekçe owat bolsa oň üçin täze bir dünýädi. Şo sebäpli demirgazykly gyzy günertanyň aly garaňkysyna bir çola meýdanyna häzir ýekiji özüniň garanyna munudyp, töweregiň täsin tebigatyna, atyllarda açylan ak gozurasyn edip, Pushkinin erteksinnäk äpet duby ýadyna salýan Şatudyň depesine jürkülleşýän tersilen gysyrdyly şagalaňyna gulak asyp, atgulagyň akça ballygyny şeýnäp ýatyrdy. Her Ivan Petrovich bilen, ona Ivan Petrovich diýmegini, ustanyň näme üçin rükýän bir halamaýanyny Larisa duýýar. Maňa ýöne Vanya diýär, Lara diýip, şunu haýyş etdi. Emma ol haýyşy ýadynyň çykarýarmy näme? Ýene de ona atasynyň adyny tutup ýyllanýar. Hawa häli Ivan Petrovich bilen Murwabyň ýakadan syrip gelýärkäler, şallaklaşyp suwa düşüp ýörne urunlary Larisaň gözi gitdi. Özüniň suwa düşüp geldi. Gyýdyň beýline aňan Ivan, Lara, suwa düşüden gelen okmy diýdi. Nevada bolsa düşerdim. Usta nazaryndan "Ha, gyýjaga görýän, öli sen ýeniden bir ýerlere bilen öwrünişip bilen o diýen many çykardy." Goý diýse diýberdim usta. Nevanyň kenarynyň şu günler usurdy, hedirlik dinleri ise gatgo bolýar. Hemişe derýanyň ýakadan syrip işe gidip gelýärdi. Derýada gaýmaraşýan ululuk kişili gemelere seredip durmagy halýardy. Olary 3-nji gatdaky penjeresinden hem şol gemeler görünýärdi. Belki häzirem aýna çataşan ýaýnekli garryjy mamasy şo ýeri penjereden derýa seredip zora berip oturundy. Onu ýeke taşlap giden höççüt agtygynyň ýoluny göz dikýändir. Gatyna garaşýandyr. Dün Anton şähere gidenne Larisa mamasyna ýene bir gaty berdi. Her gatyna da ýene batym barjak diýip mamasyny ýok, özüne köşüşdirýärdi. Mamasy Larisanyň ýalyňy dikrary.
Ejel kakady oňly ýadyna düşenok. Lara 4 ýaşyndaky matros kakadynyň Murmanskýnyň bir ýerine gämisi bilen deňde garp bolandygyny, ejetiniň şinnem diýirdigini, bir töwde garjalaryň puluna galyp Samaran bir ýere gürüm-jürüm bolandygyny, gyýdyndan bir gezegem habar tutmandygyny, onuň asla Lara münasip däldigini, ýüregi dağly mamasy gözüniň ýaşyny syýlyp, agtyny 2-3 ýyllykda görüň beripdi. Larita şondan soň gözüniň bir hili üýtgendigini duydy. Dünýäden doýgun ýaly. Çiginler tallanny. Salamdar oňudy bilen agtyny gösterip ýetişdiren garryja mamasy ýüregine ýönküdünüm şoň urnaldy. Tä ölünsem, mamamyň hyzmatynda bolaryn diýip özüne kasam etdi. Ýadyr bolsa, görnýärlerde otur. Belki häzir mamasy çok köňeje penjireň öňünde nivanyň tolkunlaryny seredip zorap öýrüp otururlar. Belki kessallar İsa'nın hatyny göz ýaşy edýändir. Belki Larisa ağzı gemirik jürdökden ýene-de suwurtlady. Bulkullayan jürdökden ýakasyna syýrgan damjalar tödönen mämileriniň arasyny buýýal etdi. Ali ýaşyl kebelek gerdenine gondy. Tutturman ýene-de gamakdy gaýyp gitdi. Jürdök goýanyna çaňly tum koduna göz düşdi. Gazy atanakly brezent tumku. Nähir ardulary bardy. Ýok, ýüpek içinde ýaşadam diýen hyýaly ýokdy. Hiç hasanam ol elpeşelpeli görün saga däl. Şu neçenni aýagy oglun batynkaly, ýegini çit köýnekli geden fabrik gydy. Onuň arzuwy başga datdy. Dokmaçylyk hünerini öwrenip, biraz maýa toplandyň. Uly okuw içekdi. Injener boljakdy. Berdenem sen men ýok. Galyarma jemgyetiniň medisina kursuna girmekçi boldy. Belki uzak kemneye tanış ülkelere sapara gitmek romantikadı ganat berendir. Belki kamasymoluň sögüşçüň şakylygyna teslenen özü ýaly zoralaryny kim galmajak bolandyr. Belki. Ýok, onuň düýp sebäbini Larisaň özüň bilenok. Ýöne kursa guturup ortaýa gitmäge Berlin Pütçöw koduny gapçygyna talyp. 3-nji gatda çykan agşamy ýüreginiň gürtüli tartypdy. Ýeki özüm mamam göwnedip bilmenýän howatyr bilen iki tan zorlatyny myýdan terkepdi. Mamasynyň birden maňlyny galan aýna sataşan ýaýnagy üýtgäp giden torly ýüzü. Sanryan guroksy barmaklary häzirim Larisaň gözüniň öňünde. Serede oturdy. Onun meýerini 5 aý geçipdir. 5 aý. 5 aýda Larisa görnäsi wakalary başdan geçirdi. Dogrudan onuň üçin guýokşy boldy, täze bir dünýä boldy. Türkmenleriň öýdleriniň hem, ýügürdüniň hem öz kalbyny üýtgäp durýan duýgular döredýändigine Larisa hayran galdy. Bir görseňe bulardan gowy adam ýok. Agdyny akyn saňa ýidirýär diýip, ol odalylyň alçak howsary aýbele gözüne getirdi. Bir görseňem gapsyny melten oklar, nähoş şagalaryny gizleýärler. Ýöňlerinden çyksaň, ýüzlerini kese soğup geçýärler. Larisa ýerde ýatmagy, oturmagy da, iki şol bir saňakdan nahar ýemägedi, käsede çay içmägedi, henidi deňiş öwrenişip bilenok. Batmanyň tamamyna ýatan ilkinji geceleriniň ertesi özü hakda obada ýaýradylan aýylgan hökümet onu hatam gaýtdyrdy. Ýanar ýaýlym, öz öýlerini ýaşamaga çagyranyr da kän ikirjiňlerini. Ahyry brigadirleri ýalbarandan göwnedi. Ortaky diýerli goşa tam keppäniň birine aýbölüň ejeti üçidi. Beýleksinde ýanarym gollum bäbekle ýawlany ýaşaýardy. Garrda gerinne hüngürdemedi. Gurgaşly, ýiti gözleriniň mehir sonoklayan ogly Ece, Larisaň edil öz gyýdyň ýaly gowuraýgyn. Uçurdy päkide maşgalalar. Ene sen uragryňa da derman eder dedi. Aýbölek bilen gelinejeki dogtor gyýdyň daşyna hodanak boldy. Ýanar molumlary gelim gidimiň tappa kesilendigini Larisa basym aňdy. Diňe käw şamonlady ýanaryň öýüde öýde ýokka, dylym edip sypanjyrap sallanyp Hatice gelýärdi. Niwalyk ýa şeýdip diline düşünmeýän howsaryny öwrene şuwrady. Ardan bir hepde geçmeýän ka ýerden ýeriniň turanyny ýennamyna tikenekler döreden şu eýmen çykaty aýbölek ýalykly tutdy. Ol hat eýmenme ýaram däldi. Peşanaly etrabyny gumyň etegine ornaşan galtamanlar ýüzlerini garanka tutup oba her işin darýadylar. Larisa medpunkta göçdi. Ýot brom, valerianka, kükürt ýysly, dama küjürde daň atynsa galpyllap çykýan gijeler azdyr. Her näse bolsa da, pesjek penjiresiniň gapsasyna şenni
kilitläp ýatdy. Gäte şeýle gejelerde ýok, munun artyk sylap bilemok. Ertirim gözüne gideyin diýip bileg bilen göz ýaşyny tüpürýär. Daň atandan göli ýene uzyň gize aglap çykan Ivan Petrovичa bildirtmejek bolup derrew ekransylga bakalgaya. Indi onuň goňşusy Dany Derguş. Mesjid bilen goşa oturan Gunmatary küjüreleriň birinde de Ivan Petrovich bilen Antonik ýaşaýar. Ivan Petrovich özüni ýylan çakan hüjreden bilgeçdeýinden ýaly çykmady. Ýoldaşy ýokyn arada gelip, hüjreleri kalkowyň maliýatagyny öwürjek diýip danyna da Ivan Petrovich "Besser, memler ýykdyňyz boldy. Halkyň gaharyny getirmeýän" diýip alpetinden aldy. Akşamlaryna kino bolmasa, gijanyň bir wagtyna çenini Antonyň zykyrdygy, balalaýkasynyň tiňirdi eşdilýär. Laritanyň olaryň ýanyna barasy gelýär. Emma Dany Derguşdan çekin ýäme köpülenç ikeni ýeňlerine gowşuryp arkan ýatan ýerine diňlänlen oňýar. Umuman Antono Larisa öýrengen galýar. Dünýäň fiýlardy oň topugyna çykmajak ýaly. Hamala öýde bolany gaýdyp gelen ýaly ilat bilen barha içkin tanyşyp öwrenişip gidip barýar. Derguş bilen emsel alışýar. Ýonkaşam onuň tüňçeli gojugynyň başyna gollaryny hereketlendirip bir zatlar samrap Derguşyň heykeline tüýdükleri salyp oturýar. Sen türkmen diýmişleýin. Anton iki daşyň arasyna goýsaňam başyny alyp çykjak. Ejegine hat ýazyşyny diýsene. Mehriban eje, işiň gitmasyn. Bir gün orada sosializm şamşyragyny ýakmagy türkmen doganlamada kömek berýär. Men sana ejizan basym ýylanyň däherini bererin. Zemden ýagyny bererin. Olar bir ýylagyny güdüriň goruny ýok edýärmişin. Antoşo. Bu zatlar nigden kellen gelýär diýsene. Larisa birden şaňsyň hum kozuna elini tutdy. Açdy. Gökçe depteri çıkarıp öwren sypalady. Bir depteriň birini saýpasyna düşen ýazgy, megerem öýdüniň şu 5 aýyň dowamyndaky iň uly buýsonjydy. Ýok, buýsonjy däl, iň uly ýeňşidi. Şu 5 aýyň sinne medpunktu dekdüň ilkinji ayak basan gökçeli pasiýentiň aýbölekliň goňşusy Anna bibi Döwletmurat aýalynyň familiýasy goýun götürdi. Indi ýöz bolşuna öýdüniň gülkü tutýar. Oba gelen ilk günleri göz agryny, gyzdyrmany, şahydany iç geçmeyene bağda becere yerim käme ödýärdi. Bejermege beýle dursun. Atularyň medpunktuynyň gapysynyň adam gelmesine edersin. Şu sebäplem aýbölek öz goňşulary Anna bibi Döwletmurat aýalyny gapysyndan getirenine jorasyny öwren gujaklady. Garry gözüne derman goýdurup giden soň aýbölekden sorap ilkinji pasiýentiň adyny gök depterine ýazdy. İlkinji pasiýent, ilkinji ýeňiş. Larisanyň damagy doldy. Birini gujaklady da aýbölegi daşyna parlady. Stoluň çetinine peýda bolan akça düýünçegi de oňa aýbölek görkezdi. Larisa gülümsüreýän gözüniň işaret bilen sorady. O näme? Anna bibi janyň goýup giden akly bolaýmasa diýip aýbölek düýünçegi söýdi. Ýaglykda ýigdi, 2 tane ýumurtga. Birem kümüş urupy bar eken. Larisa ahir düşündi. Gülüp hedredini. Aýbölek ýok gatyryr. Men ýakydip bilmän ýerine de düşünmän düýünçegi gortugyna ysyrdy. Ivan Petrovich dogry aýtdy. Adamlary inandyrmak kıyın, Lara. Bir inansalar, ünne gerekdir. Öder geler. Umuman, Ivan bir türsli adam. Hiç kaçan nalan ok. Bir da gata gahar gelinle de urtut, çilimi otlanyp, sorya dänenim, papagynyň gaşyny gözüniň üstüne sümürüp, fidafy gidiberýär. Ivan. Yine de Ivan. Nämişin oň ady zor diline gelýär. Larisa öz boluşyna öz gen galdy. Ivan 25 ýaşynda. Demek özünün 7 ýaşy guly. Leningradda Larisa onu tanamaýady. Moskwa, Leningrad, Ivanovo-Voznesensk işçilerine orta departaçylarynyň jarnamasy okolanyň märekeli mitingde fabrikyň ullokan horduny Ivan ilkinji gelip gördü. Bagtaş daýhanlar proletar kömegini bermek üçin meýletin gitmäge höwes bildirip ilkinji orta çykanyş oldy. Larisa häli çenni Usfadyň ikawr ýyla şökmünde garaýar. Geňzat. Kendi Leningraddan gaýtmakalar. Ivan Larisa bilen Antoniknyň durmuşyny jikmejik beret bolupdyr. Antonyň jyýyk burnuny uýujugynyň adyna, ýaşyna, fabrikde tirkeşen dokmaçy gydynyň kesir häsiýetine çenni beripdir. Öýde bolany şuna çennim Ivan Petroviçiň başga durmuşyla tanışdy. O bir hili öýde hakda gurrun etmek halamaýan adam. Kinemehanyň saçlary wagtynyň ýyrçalaryn,
Mışyk burunly ejeki Leningrad wagzalyna bälçireýän oguny aglanjyrak gujoklarına, mawy göz ustanyň tukat nazar bilen özüne bakyp, "Mene uğraşyk adam ýok" diýen ýadyna. Usta barada Antonin soraýanyp kelim ýola şemeleşdi. Her taparam Antonin soň öz günümi goýmaz diýip wehim bilen hyýaryny elçekdi. Asla onuň durmuşynyň maňa näme dahaly bar? Ýöne näme üçindir? Soňky wagtlarda giň maňdaýry ustanyň gülümsüreýän goşok mawy gözlerini gözdüşenni, gyzarýan ýangaklarynyň lowlap gidýändigini sezdi. Bu halimy Ivan Petroviçiň aňmaýandygyny bir gowzat diýip, Larisa atgulogyň turşuja ballazygyny tyňyp goýberdi. Ah serçeler, serçeler, gör neneňde şadýan jürkülleşýäňiz. Aram-aram ýugsýan howurgaçykly petsaý şemalyny tarkyndan ýaly. Bir gün paýtaýygym başlanjak. Petroviç plan dolan soň bir öýümizde gaýdar diýipdi. Haçan olur kalar? Mamam, gözleri ýorly galan ýedidim. Antoşkan kedil. Sowet ýurdunyň bar ýeri öýümiz diýe. Parkyna da däl, dogrudan Vanýanyň kimi barka? Ay bölek o gün maňa, "Usaňyzyň gözü seni diýjek boldy." Ay bölek. Megerem gyýyl başgalan türkmenlerden gowy hilýän millet ýok bolsa gerek. Gyýylaryna at takışlaryny gözüň gidýär. Ay bölek, ay jemal, aknabat, cennet, hally gözül, dünýä gözül, näzik, gülälek, gülnar, ardygül, şasultan biri-birini owadan atlar. Şeýle soň söýgü bilen şeýle şerin at goýulýan jigerbentlerini harida döndürmäge, galyňa salşmaga döz gelýän ýene atalan ýüreklerini ähirke. Ya olaň ýüregi duýgusy daşdanmyka? Söýgü hem söýgüde. Ýok, insan aratmaşygynaky bu gapma garşylykdan Larisaň baş çykmaýa. Ay bölük. Ýanardagy başga mesele. Olar täze zamanaň täze adamlary. Ay bölük satylmagyny ýanaryň hiç haçan bir ady bolmajagyny Larisaň gözi ýetdi. Ay bölük ýadyna düşündi. Ýüregi awap gitdi. Indi ýene şu gün bäri görüli gyýdyň gözüniň ýaş kepäni ok. Ýeli bäbekli gelnejetem, keselbent ejetem ýeňrep otur. Daň bilen gelen iki tane milisioneriň ýanar ýaýlamy tutsa gelip ýakydenlerine 10 gün bolup barýar. Nasary elewre pelatan gurdular. Batman aşky batdy. Ogu şura başlygy mowuda ýok. Şadyman kooperativçem ilke ay oňa dilinden bera gelenler diýip ägmedi. Soňam harit getirmäge gitjek şähere. Hökman bilip gelerini göwnük beren boldy. Ertesi gelibem mene direk tapan nälerini diýip şingil aýalyndan habar ýollapdyr. Garadyň soňunda Ivan Petroviç bilen berkeli brigadirkesi ýanar mugullynyň şäher tutsagy hanatyndadygyny, oňa agyr günä ýüklenenligini prokurordan eşitip, Araýan Magarif bölümine raykomy bardyr. Ýöňün owa gelip giden baýnagar komissar ýanaryň ejetine aglama. Ýegre hikmet. Häzir men hemmesiniň anyny ýeter. Düýün ýanaryň özü bilen görüşdüm. Sagurgun mes. Size köp salam aýtdy diýip gidipdir. Şol akşamam Batman Aşgabatdan gaýdyp geldi. Larisa bu sady ýigdiň güne gaýdygan dogumly ýüzüne, gamrak gara gözlerine, salasyň hereketine, berdaşly ýadymyna her sapar bu sonuçly göz süren syň edýärdi. Ýön kawşam ak mektebiň ýanyna özüňe petepet gabat gelip, şum habar ýaýdana başlygyň bogaly urap, durun ýerine doňup galypdy. Inni künden bäri onuň bir aýagy şäherde. Şu günem daň atmaka gidişi. Nähak Petroviç düýbünen nähak arkaýyn tyraya. Larita golgulaňa düşdi. Adam öldürmegi. Adam tutmagy bir ýerde taşan öldürençi de gören oklar. Ýerinden turdy. Türkmenlerde kölegesi bilen ölümünden gaçyp guturan ýokdur diýen nakıl bardygyny unutma. Şu elken şöýler ýene ýadyna düşüp töweregine howatyr garynjaklady. Şeýle mazmunyny haty medpunktun içinden iki gerek tapdy. Mamasy bahwal eşitse ýüregi ýarlar. Be Ivan Petroviç ne beýle ilgilenni. Larita atyda girip bir penje paýtaýdy. Gatymlady. Ýyskady. Güne tutup gördü. Belki bu hatyra azda kendi meňim goşandym badyr diýen pikir kelletine geldi. Öz pikirine özü güldü. Goşant nirede. Gör gowoda näçe näme hoş diýerde yaraman ýatyr. Güzagyrdyň masaby ýok. Dogry gowa şura başlygy olaň köpsü kalhoda sel. Garagaksyn, kalhoda girsinler. Bir ýekawarlara şura puluny harçlap bilmersip, Larisaň terim tapar ýoluny gaýtardy. Emma kalhoda girenleriňem näme goşy azel. Larisa olaryň diňe käsiniň öýüne girip bilýär. Ona ýalwaryp ýakar.
Diňe aman araba keşin hemişe katardap ýören tok goza aýaly sülpe şagalaryny urup söwüp katara durdup äglesin gözüne birin derman guýdurup çykýar. Ödem duýdundan dadyp gitmese sary gyýdy öldür goýberok. Bolsa da türkmenler geň halk. Bir görseň bulardan alçak mihmansyr adam ýok. Bir görseň ýükeli ýaly ýoňdan çyklara ýüzlerini kete sokup ýetişýärler. Depesini günneşip barýanlary ise ýene de şatodan goý kölegüsine geldi. Gör biziň fabrikymyzyň işleýän paýtasy ne hili gözgynlyk bilen öndürýär eken. Penjerindäki paýtany tumkony tarlady. Sarıca jürdege ýapyşdy. Şoma garam gaýradan gelýän goşatla gözýildi. Sebäpsi teskinni de jürdege başyny çekdi. Yetip gelen Batman bilen owa şura başlygyny tananyňydy. Öz galawoplugyny utandy. Attan düşýänlere salam berip tumkonyny eline aldy. Iwan han doktor. Owa şura başlygynyň sowaly gazaran gyýdy öňküden metal aljaratdy. Näme üçin Iwany menden soraýar? Näme üçin o men ýanymda bolmaly? Alaşanyň gerekçelik oýnaklayan göreşlerini mekirli uçanaklady. Batmanyň adatdakynyň ışnakly görünýän gözi Larisa duýgudaş gülümsiredi. Şu sebäpden hem gyýy göwün kiýnesine gerek bermedi. Bilmedim mene. Berkeli brigadir bilen häki gatlagy dişleri kimdir biri paýtasy açanmyş. Larisa'ň sözlerini Alaşa Batmana düşündürdi. Ýüzlerine çaňsyňen berkeli beg bilen Iwan ýasnykdy. İleriki ýylgyndan içinden çykdy. Gele-gelemändi iki ýerden näetdiň Batman neşip başlygy el berdiler. Tankal ozakda çöplemäni otlayan Alaşa şura gyýgyryp salamlaşdy. Nädeniň ursun berkeli beg? Baýnalar kimi gokturdyk. Batman hamara namaz okujak ýaly çökedi oturdy. Bilýänse ol sözlerini tepleşdirip gürläp boldy. Aýply kaгаzyny görkezdiň diýsek, sülçüler asyl bizlere gepleşmek isleýän oklar. Derine gorgunlaryň işine gatışma hiç kediň haky ýok diýip, gaýta bir de akly ýüri diýerler. Ay gara ahir bolmady. Raýkomuň sekretarinyň ýanyna prokuror çagyrtdyk. Ýanar kommunist, parti çekedin sekretary diýdik. Biz oň ýetmişini bilmelidik. Raýkom bizi gollady. Şeýdip ine aýply kagazynyň bir nusgasyny göçürdi barlyk. Goňur köýneginiň gursak şüýüsinden 4 eplenen kagaz çykardy. Nirde suwasypdyrlar goşa berkeli beg? Aşaky brigadada. Bagtada ağaran pellen bir toparyn suw asypdyr. Kim asypdyr? Kimdir öýdýän santyş? Tanpy düşmanlarda. Tapyp bolýarmy? Batmany ýolly goşulan owa şura başlygy ojagyň başyndan bärik geldi. Berkeli beg, atymlyk şaý ýokmy ka? Haşhaşyň samany ýarlar şaý diýeniň. Brigadir şatowyň düýbünde ýatan kirli ýaglygy eline getirdi. Ýaglyň bir uzuny düýülen iki atymlyk çemesi şaý barlap gördü, Alaşa uzatdy. Şura, sen dogry aýt. Çaýdagam gaýnadyp ýördiň. Batmanyň eplimini açan kagazyna göz düşen şura başlygy çaý unutdy. Ana oka Batman. Näme günah ýonky ýapdyrlar men ýegenime? Ya, senem Alaşa şura atoýuny diýen o. Men gelip beni ýaňy öwrenimden habaryň ýokdy ahyry. Alýodyň oku. Jeditçemi, latinçe. Onu okap bilemek. Wah, orça orada Iwan sokardy göre. Kagaz elleneli geçti. Gökçeler öýleriniň sowatsızlyklaryna kemsindiler. Ýanar ýaýlamaň mektebiniň nähili uly ähmiýetiniň bardygyna Batman häzir şu ýerde birinji gedek göz ýetirdi. Muallim öýe düşeli bäri mektebiň gapysy açylmandy. Ol her çağany, her daýhany gör ne günlük bilen okuwuny. Batmanyň özüm täze harflary hetçikläp, inne bogun goşup başlapdy. Kalkol başlygynyň ahmarlyk oýlaryny ýydarlan ýaly Iwanovda görüň goşuldy. Daýhany täze durmuşa çeksek bolsak, entekler elbetde kän şatyny görsek gerek. Tutuş bir obady. Onda da şäheriň edil alkymyna obady. Bar ýok 4-5 tan fowatly adam bar. Yaman diýip soňun türkmen söyledi. Owa şura başlygy berkeli brigadiriň demläp gelen tüňçelerini eline aldy, gaýtarmak gule boldy. Onu ýetsem o kagazym okap bilmedigimiz boldy da sanpyş. Soňun äm bolan soň ýanaryň işiniň. Ýagşy, şadymana ýa Nury Nilgar okudor diýip Batman kagazy ýonky alepleri de emaý bile jüýtüne tarly. Ýanaryň işi gül ýaly. Berkeli beg. Ýangadan barlamak üçin raýkom ýörüde komissiýa döretdi. Bagty şu güte ýertir ödem gelaýsa da biçem del. Hay adamlar ýeşitmedik diýmän ho. Bir gün kalhoz ýygyma başlajak ho. Eli şemse tutan paýta çykmaly ho.
Garasy görünmeýän zarşynyň ulukdan eşdilen tezine öwrenişen Ivanovdy. Batmana göz gypyp hoşallygyny bildirdi. Dany derwişiň şakalagy şiliminiň tüsdüsini ýok oýup üfläp goýberen başlygyň hem göwünü awlady. Onu bir gün başlaýasa başlyk diýip şapbat ýüzlü, angal burunly, şeýtaçyk brigadir çaýyny urtlady. Başlaýasmyň näme beg? Öten akşam ýary gije deňi şoň gurrun etmedikmi näme? Men şu gün icra koýmady. Paýta birleşige de aýtdym. Ýörünne sen sınıpdaş, men gapanymy görüp ber. Mehetleri daýmasyn ýene diýen Berkelibeg Ivanovdyň şigine kakdy. Şeydin. Onu soňam. Başlygyň nikah çöktü agdyna galdy. Gogoşaly pelleriň içi bilen gollaryny bulaýlaşyp, algaşyp gelýän iki oglan soň şerkin diýip oturanyň baryny ayaga galdyrdy. Berkeli kaka, oglum ýykyldy. İgdeden ýykyldy, aýagy döwüldi. Berkeli begin ýerine käte diýere gaçdy. Ýüzü wak boldy. Batman gap öz ýabasyny getirdi. Mün diýen. Alzyran brigadir doktor gyýdan dilarat gözleýän ýaly delmerip bakdy da, "Ey, biçaga döwük genjigi näme bilsin diýen karary geldimi näme? Alyňa fakatlandy. Dur nire? Oglanyny mindir sırtyňa." Şol arada da Alaşa oglanyň ýakymsyz habary Ivanovda düşünürdi. Ayakkalaryň şagalaryň bir ýerine sırtyna beýlekden ýöňüne mindiren Berkelibeg ýerde ýatan gulakçynyň almagyny diýip ýabyny gamça basdy. Dur diýip Ivan baska düşdi. "Şura, bir de at ber." Berkelibeg ustanyň gyýkylygyny eşitip, gyýdyna bir gaňyrlady, atynyň başyny çekmedi. "Şura, bir de at ber." Ahalyny getirin atyny aýaryndan eýgörýän Alaşa näme üçindir dilegçäde elle Batmany gödaýlady. Batman ýüzüne şak saldy. "Al Ivan, ýöne ýere bek yapyş. Ýykylaýma" diýen oba şura başlygy ýözüne dileg halynana begen ýanyny görkezdi. Ivan ýam atyň üstünde. Ol şalatyny egildi, alzyran Larita ýeline berdi. "Men yapyş." Batman bilen Alaşa ikisi atyň guyrugyny görüp galdy. Yerine ahir düz gelsin ne? Ýa-da ýelde ýöräne dönnük. Ýadan ýerimizde bir bela uçurýas. Halyn teňeden bir pikirini oba şura başlygyna aýtmagy Batman ýerlikde bildi. Bay ýetimi öýrendirýär. Hüjreligiň ilerisinde şaýoldan ýanaşyp akýan ene ýabyň çökün köpürden geçenlerini Batman mektebiň bäri ýanynyň aýagy çepekli çapadyklap barýan toýluny gördü. "Ey toýlu dur." Oglan aýna o şäherdigine çaňsaran bedemin şura başlygyna azgysyz nazar saldy aýak çekdi. Edil Nurjemalyň nazary. Ýa-da belki öýde öýlerini gelýändir. Nurjemal näme işleýär? Güýranlaryny çykdy. Batmanyň soraşasy bileti geldi. Emma diline başga söz çalışdy. Nur Nilgar kanturdamy? Ýok, aşaky bir gada gitdi. Biri gogoşa su gaçypdyr. Antony kimi täze kino getirdik. Kino diýdi oglan. Ýeňserinden tirini ýaly ýene düýden oklap gitdi. Onda men Hudaý halata şadyman kapretilçiň tapaýyn. Batman, sen kantura bar ber. Alasy jogaba garaşman ýolun gyrasynda syrkynmasan ýolda bilen ýok oluna syryp gitdi. Batman dehedem desem ýörep barşyna ul pikire gitdi. Ýapýaňyza-da Alaşa Seyitgul terpiksiň ýetimlerini näme agyrýanlygyny, başarda olar elmedama elmaýy şeçegini aýdyp gelýärdi. Emma toýlunyň Alaşa dileg salanyny ýagan göwünjäň gözaýlanyny ýöde bir gedip görünok. Oglanyň ýüreginde şura başlygyna garşy azgysyz sowuklugyň barlygy mesemärim bolupdyr. Ýö tamynyň salkyny ýywanyna aly wagardy bolup oturan oglanlary gördü. Gapak ýaly döşüne goşok ak ýaglyk gerip kebdesini ýywanyň haşamly sütemine beren aman arabekeş boldy. Olaň orta arasynda çom bolupdyr. Her ýegilip galanyna peşmek diýen taşy agyp dönýän. Sary maýkaly süper nämedir bir zat samrap arabekeşiň taşan tyryp durdy. Oglanlar onuň hereketlerine gülüşýärdiler. Kino getirdi bar, ýakşy kino. Solup giden sar soldat balagynyň dyýdyna päkrini çalýan kinemekanik Batmana lagatdy. "Ey başlyk salam. Meninki Figaro, Sevilski seriýolnik. Men Figaro, Sevil tertaraşy diýmek." Batman gerdenlik peýalwanyň alaran tüýrü kellesiniň üstüne ýalpyrlaýan päkasyny edip beýtýär ýylgyrdy. "Bir balalay kaser etsene. Baş koşmayan kâr ýok. Baran ýerinde öňüne alýar. Başga söz tapmasa balalay kasan ýapyşýar. Dinleýärlerim. Öňün hatyzany öňüne salyp ýanarlara baryp
Aýbölegi mektep alyp gaýdypdyr. Yanar gelinçe likwid yapılmasın. Asalyn. Hatice kene aýalar okudyň diýipdir. Ol üçüňe ýerden mektebiň gapysyny açyk görüp durka, o şura başlyk üstlerine gelipdir. Cehennem bolun şu ýerden taş getirenler. Mektep açmaga kim ruhsat berdi? Demlägini dağıtsaňyz, aýhyňyz jogap berjek diýip goýupdyr. Başlyk ýakşy. Sıpar ýene fikri gatyp, bişen güne bakar ki meni ýyljaraklady. Sen bu sıparın ammarda eden işini gördüňmi diýip, ýüzüni ýokaryk galdyryp bilmeýän arabakeş Batmanyň salamyny aldy. Oğlanlar başlygy agdyny açmaga maý bermediler. Bir-birini öňürdip täzelik buşlap başladylar. Anton arabalaryň baryna nomer ýazyp çykdy. Renk bilen. Kakamyň arabasyna birinji nomer ýazdy. Toýly Nury Nilgärden gyzyl renk getirdi. Kene mekanygyň arabalary näme üçin nähir nomerlänligi gowy getirip bilmedi. Başlyk sıparyň ýene rokka çykaranlygyny gyzyl gören gullek ýylgyrşyndan aňdy. Taňry alkan Antonjan, ýakşy ýol köpalky. Elya Muremets Pehlivan. Yere gaçan taşlaryny çepleşdirip başlayan aman arabakeş bütün ýüzü bilen ýylgyrdy. Şu sıparyň ýol köpalky näme Batman? Feop ýörnülmäsin bir de şu. Batman ýylgyrdy. Nähir düşünýärdigini bilmedi. Ay olam aman pehlwan orsun kelli pellestir diýdi. Türkmeniň ne gawun ne mawun ne söýýäli barda attyrdy. Loh gülen pehlwan ata babalaryň aramana uyup saçyna ayak basmaly ýerde gömmäge ýöneldi. Senin häli Batman halmrat köse gözläp ýördi diýdi. Sözüň soňra mandaşlaşdy. Şagalaňdy çağılar. Antonyň ýygyny sodan uyruk boldular. Batman olardan haýdar biriniň "Ey Anton, toýly görkezekmi akşam kinäni?" diýen soragyny eşitip galdy. Toýlynyň saada suňgoto muştokdugyny Batman bilýärdi. O we mahal aýranyp gidýän galaşy lezgiler şahly keyik kellesiniň maskasyny giyip darbasy edýärler. Keyik ötöwrüni aýbyr durun adamlaryň hersiniň ýanyna baryp salaza süp goýberýärdi. Kese dilik bolup durun agazly tumuşugyny ýoňudy diýärdi. Tomaşaçy onuň agazyna teň gokulamasy, keyik ýamaşgan has dözümdäk süýärdi. Darbasy lezginiň keyigi dirýip bir ýola toýlynyň agazyna öýüdüniň hem iki şaýga sırany Batmanyň ýadyna. Aly wakardy bolan obadoşlar aýtmadyk bolsa, Batman towsup ýören toýly keyigi tanajagam däldi. Anton geleli bäre toýly on goýrugyna dönni. Eýem özüm kino toglap ýör. Batman şu oýlar bilen tamynyň gapysyny açdy. Tamy da girmedi-de ýyna duranyp barahana çykdy. Kontorda hiç kim ýokdy. Gapy pencere açyk. Kalhozyň stoluň üstündäki ýülmenek gara çotun gapdanyny Nury Nilgäriň gaýşdyky keçekli nas kädesi ýatyr. Gomgokluk. Kalhoz edarasyny oba şuran jaýyndan göçürip, hüjreleň birine elteýinden täze pikiri bilen Batman ýene sallak otogyna duranyp geldi. Penceresiniň uraýany gapsatynyň bir tarapyny itekläp goýberdi. Otogyň ýarty ýagtyldy. İçeri gyzgyn şemal kutarlady. Sarıza sanlygyna arkasyny berdi-de Leningraddan alyny şemedanyny açdy. Şemedanyny öňü bilen gözüne ýyranda keçekli ýüň ýaglyk boldy. Ikun bäri şonu eltmäge de wagt tapamakda diýip ahmar etdi. Wagt tapaýym dedi, näde bilterkem? Ya ýangy toýlyny berätemki? Ýok, toýla gitmez. Ýene aýbölükde adymy etmese. Nurjemaly aşgabatdan howat getiren keçekleri çolaşan pikir ýumgyny çüşläp urdy. Nurjemalyň gamly gara gözleri delmirip ýene de gaşyna balkyldy. Didaryny dar gözeli innini matamly gara öýden daşy çykyp başlady. İki ýetimiň güzeranynyň hatam kynalanyny ýaşardy. Ýöne Nurjemaly näme gep düşündirip bolýarmy? Batmandan diňe Batmannam däl. Gara köpük alyndan gara ýere girenini gowy Beýle de bir kesir kılık goruşýar diýip, aýbölek arady ýöne ýerden aýtmany. Belki Nurjemalyň Batmany benni eden gowy sypatlarynyň biride şo kişi minnetini çekmelik häsiýetidir. Ýanky toýlynyň ýeginindäki ýakasy keşdeli täze setin köýnek Batmanyň nazaryndan tapmady. Ol täze köýnegin öýde arta tüýje mata bolany ýa-da dugully şuwallar dolup duran üçin ýetimiň ýeginini öwüşün atmaýanlygy da belli. O köýnek Nurjemalyň bu sonuçly minnetsizliginiň görer gözden aşany. Jigin boynuny burmasyn. Deň duşlary şylkasyna gülüşmesinler diýip, belki ol iň soňky gara köpüklerine çenni berip, şo köýnegiň matasyna alandyr. Nurjemalyň ejeti aradan çykandan soň
hylgot ýerde olar diňe iki ýola görüşip bilirler. Näme üçindir gözleriniň owaty nemli Nur Cemal iki duşukda da gorkulu galpyllady, süň saňyllady, ýydyny gepläp bilmedi. Soň sapar aşgabaty gitmedinden iki gece odal duşdy. Nur Cemal islegli şadudyň ýanyny daş gördü. Gene ýagyň boyundaky gyrymty tutlugyň arasynda garaşýan Batman hem begenýärdi hem gyzanýardy. Yanar ýaýrym aýtmyşlyn, ada söýgä ýol açan şura kanuny barkady. Saýlan sonusyny alyp bilmän ýörüşini öz lillimligini görýärdi. Şu mahalam ýene de ýok men partiýa. Galgoda başlyk. Gyýdalyp başlam. Partiýaň awryn dökörnýän düşünje duýgusundan ürsem çykýardy. Tutlaryň şahalary çala çypşylaşyp düşünükli çawyş çakdylar. Yüregini biri bağlady. Şu gece tödümene kot goýun. Tabar käsem dolup taşdy. Tedafy gelen gyýyp, şu gelişine de maňlaýyny gürsürleýän kukurukda goýdy. Galbiri köýnekli nädesiniň sanraýan şiginlerini adaja hypalady. Meniň mehribanym, meniň sülgünüm. Buna şargyda inni giň jahanyna özüniň ýakyn howanlaryň ýokdugyny şo magal hasýeti duýdy. Zordan aýrylşdylar. Aşwatdan gelen wadymy? Men tenki jahanım. Senin sadakan gulaýyn. Gary gözli dildaly bir sözler aýdanna. Batmanyň başaýdanna. Asyllarda melekler ak kanatlara minrip ýyldyzlaryň ýanyna gitdi. Aşwatdan gelse täze şumha bar. Ýanar tutup durlar. Ak mektebiň ýanyna petepet gawat beren hekim gyýdy. Garşyny işläp bu habar ýaýdan aýdanna Batman ilki ýol gulugyna ynanmady. Emma garşyna dym duran sary gyýdyň basyk sesi tutuk ýüzi sözüne guya geçti. Yanar da ahiri onu otla minirip gelen wadyna toýuz torsiýany güparly bolsy. Batman garmy seçekliğini dolap koydu da şemedandan 2-3 petde kağıt çıkardı. Gurultayda köp zady öğrendi. Gurultay anamly galawyny arttırdy. Şu dehmet depterleri bilen tabeller de nusulu üçin kalkot senterden läwaldy. Daşardan eşitilen sesler ünsüni çekdi. Pencereden boyunu tuttu. O şura başlygynyň iki tarapyna gıykılıklaşyp gelýänler sümgüdir bolan Berkelebek bilen Nury Nilgerdi. Sen sanıpdaş partiýaň ýoruny ýoýýaň diýen Berkelebek Nury Nilger söz bilen saýgylady. Sen opportunist. Opportunizm näme? Allah bilýär. Ýöne sen düz adam däl sanıpdaş. Sen näme üçin düz adam bolsaň, her kimiň bitirini işin näle berilen norman ýazýaň. Suw getirinem küýde dögenem bir bolýagyny. Dawaňyz näme o diýen Batman Eyvanın oğlunun önünden çıktı. Berkelebek, oğlun ne çık? Hani Ivan Petrovich dağı? Oğluna ayağı çıkıp dursan taş. Her ne doktor dağdana yeteydi. Şimdinem görgülü bizde otuyor. Ivan usta yanı hücret oğullu. Yok ha, men tutaryon, su dedeliyon köpeği oğlunu desem, hakkınız yok deyip kovup koyverdi. Berkelebek yine gıdıp uğradı. Näme ahırda vaňyz näme? Kimi tutmaly? Kim kimi kovdy? Pagta suw ýykan gaýyp gudugyň maýyp ogly bolsa näçek. Medet ýysa ýyderlady tapdyrdym. Tutdum ýeşläp ýakasyndan. Maýyp haramdady, Nury Nilger kimiň ýüzüne bakyp, men ýykdym bögedi. Eliňizden gelse asman çekin diýip dur. Men tutalýyn, suw dedeliň sınıpy düşman edim. Ene bir sen sekretariň muhatapçyňmy, onçadan ýögün gowy bilýän. Tutdu tersine. Delilimiz ýok diýdi de, kowdy goýberdi onu. Dağına hil delil gerek o maýybyň özü dillen boyunalan soň. Berkelebek Batmanyň açyk kapsynyň iç ýüzünde duran agyzy tagata gapakly bedreden suw içip çykdy. Ýeri sarmaklaşyp durmaň. Maýybyň gaçyp gitjek ýeri ýokla diýip oba şura başlygy gatyrgany. Gerek boldy her an aşanam taparys. Dogon beýdip harçaňlaşyp durmaň. Dost bar, düşman bar. İçinden ölüşüň haramzadalar diýip heşellik hakýanyny Nury Nilger baý oğlunyň gözüne aňdy. Berkeli brigadir tekenini söz bilen tanışdy. Alaşahan. Öz atasy bilenem harçaňlaşyp ýöreni görýäsli. Alaşadan tez çykmady. Külnü kakaýmaly ahyr sınıpy düşman uýrugynyň. Şonu da köşeşip bilmedi. Gör näçe pagta ýa boljak. Ýa bolar. Bişip düşür ýary pagta erik ýaşetdäl Berkeli. Uýdymyzdan ýagy gelen ok. Hawady. İkun gizrak ýygyjak kenekde şu ýeriň pagtagany. Nuraga sen köýne kommunist, sowatly adam. Emma men bir sözüň halim adam diýen Batman dazayan gaharny basmarlamaga çalışdy. Nury Nilger bu durumdan hemmesine ýaşulydy. Şu ýerarlan Batman oňa away at bermegi ýöňden ustyp bilmedi.
Hökümet özümüzünki diýip, dilim zor gedip bolmaz başlyk. Hawady. Daýhanyň dilini tapmaly. Gaýp budukmy daýhan? Berkelbeg ýene öýüşdi türünni. Kerwene hyýga gatna ýamyşyn. Baganyny Bukhara kokonda gidýämişin. Tüççar töwdeger. Üstlerine de mihrap. Doğrudan partiýa araslaşygyny gaýp budugy nenen pızmadyk galar. Ýaşadymanyň emerlen alyp galansynmyka? Miraplyga ýükde ýödem orta daýhan nip ýatdyr. Berkelbegin ýankyn myşlary üçin bolsa, onu kandidatlykdan hem gün birin gümüni çekmeli. Ýokly beýle tüçar orada beýdip, şylkatyny süýräp, ýamaly meti geýip ýörmez ahyryn. Batman uldan demin aldy. Bu atlan haýry birine ýetişjek. Haýry birin baş çykarjak. Alaşa şura bolal wer nury nilgären bir hili ýutgap barýa. Wah, ýanaryň kyal sowat gerek. Gaýp buduk iki gadak şahy garyba götermini berip, ýyllyk gallasyny gazanýan süýt tor ahyry. Berkelbeg hawdy, hetdiňden aşma. Men diýäne. Oba şura başlygy gazma brigadiriň sözüni böldü. Ýeri, ýankaraşmasaňyzlar. Bes, ýörüň barahana açykalyň, salkyn roýary. Batman tamamına girip daşı kenri bilen saralan kağızdan goltuğun doldurup çıktı. Ağaç baskan çaklardan balakana galp barya kalır, mahmal balaklı sekretarına yürüğünü akin aydıp varlı. Men Nurağı, çöllöken gedem son tilke bilet doldum. Tilkini sapalakçı diyen kuyruğu oluyor. Kuyruğu tilke iteri veriyor. Tilkem kuyruğunu götürüyor. Şeydip tilke kuyruğum tilkin kadarını biliyor. Yönü tagadasını tapan şonla da tilkenim kapanı sürüyor. O ne mi diýdiň bolly başlyk? Nurun ýerler tegelek telpegini stolun üstüne oklap koyuyordu da. Çotun ýanyna ýatan gaýşykdyky seçekli nas käädesini aldy. Aman perwan. Bir göýekli alganyp, barahananyň demirgalyk küncünde mis sima wary üfläp durun arabekeşe gyrdy. Samsyklaç güllü. O näme diýdiň bolly başlyk? Eýbi häki bir tymsal. Mene düşünenlerler. Me düşünmeseň. Batman goltuğuna kağıt petlerini patradyp stolun üstüne koydu. Bulara dehmet depter çeti. Kalkol agzalaryna paýla. Bularam tabel. Brigadirlerden sonra da her gün doldurupdur. Ýoksa taýma sentegem Berkelbegem sowasy. Şuna öňürpsiň başlyk. Ey sınıpdaş doldurla tabelini. Hasaba zaby unnur. Berkelbegem bu gyzyply ýaňsyna Nurun ilgäriň ödüm tögürün näkilden gowy düşündi. Nurun ilgär kalhoda soňky sapar gurlaly bäri hem sekretar hem hatapçy bolup gelýär. Emma onuň näme işleýändigini özünden gaýry bilýän adam ýok. Belki şoň üçin gowady Nurun ilgär dünýäniň gaçargyny aran adam diýenlerdir. Onuň kalhodyň hatap edi bir işlerini halit bulaşdyranlygyny arada şadyman kooperativçi äşgär etdi. Nilgär bir depterde otanyň adynyň aptaryna o Suçtonuň adynyň gapdarla sa diýen ýary harplar goýup, zähmet hasap alyp gelipdir. Soňa waka öz harplaryndan öýden başgaryp bilmän kese ýadyk çylyk goýup başlapdyr. Şeýdip 2 aýlap kimiň näme näçe, nähe diýişedeni ýitirip gidipdir. Bu bolaşyklygyň üstü açylan soň Nurun ilgäri obady harpyny guturan hasapçy diýip başladylar. Häzir Berkelbegin ay sınıpdaş dolyla täbelini hasaba zaby unnur diýip kaktyrmanyň şo masgaralygy ýatdydanlygyna burnu ýerlenen nilgäriň özüm elbetde derew düşündi. Ýöne näme üçindir aňal burunly garnaşyna gaýtargy bermegi amatly bilmedi. Başlygyň patradyp goýan kağız petleriniň kendir daňyny çözmek boldy. Şunu oňaraýypsyň başlyk. Ene saňa täzelik. Hawady şura demlerin şaýnaklan bir ýerini ýöňüne alyp aman ankoň ýanyna eýem aýwdy. Şunu guran Berkelbeg uýun kirpiklerini gyrpyldatdy. Batman edil şu mahal görüne dönü. Yoksa da gözün aydın sınıptaş. Alaşa şura seni öýlendirýär diýerlerle. Näme? Möntiremesene. O da bilmeýän ýok sınıptaş. Ba ýetim çopany öýlendirýär diýip şalyr şagala çenini zar çekip ber. Şalyr şagal eşden bolsa zar gerek derler. Aňarsyna bakyp günüşdäki tarih şkapdan bir zatlar gözleýän Alaşanyň häzir bilgeçden güýmenýändigini Batman oň ýeňsi çukurundan duýdy. Her ýolda gelýär eden gurrunlarym güppe ýadyna düşdi. Batman sen men owaň ýaşulsy boldum. Men aýdýan beýlip sallak gelip ýörmegiň inni gelişikli därlip Alaşoň ýürek taryna kakdy. Inni men aýdýan töwür sahawatan bir ýol etdik.
Şeýit gulaga pahyryňam aknabat bir şäraňam düşe gaşany sowduk. Özüm gowy bilýän göli. Enne Hudaý halata maslahatyň başy jemine nähde biçem del. Batman kesini çıkarmadı. Yerim ýuka orada menne bar. O da olum aýdypdym saňa. Toy şekille dert Hudaý halata. Olam bir boynu buruk ýetim nasar. Entek yanaryň ýeşi bir ýaňarak bolsun. Alaşa bärdini dönni. Batman'ın bu yutur oynaklayan görüşlerin dikanına seretdi. O şura başlığının gedemsi nazarı näme gen görýärmiň, ýanamysy diýäňmi? Awa hatyrjym bolay, men toýuňa sowurun şoponum diýdi. Batman'ın nazary bäs ýene oýuny kän, o alaşa bay. Gurt şagatyny ýekdi bolmaz ýanlar şunu öýdýän. Ýanar saňa ýöne ýerden mümkin bolmaýan bolar şemeli. Ýa sen maňa aýtdyň-da, eýem gowa ýaýratmak näme gerekdi? Ya dilim kelti bor ýaly, daşyma çöp aýlap ýörmüň diýen jogap gaýtardy. Olar bir-biriniň görejine ýazylan bu hatlary aýdyň okudylar. Emma Batman bir ýakymsyz gurruňy bir-de sozmajak bolup, berkeli begi. Üteşden öý ýykar, çaleşden satma diýdi. Gursak sözünden häki kagaly çykardy. Deplemini açyp sekretarını tutdy. Şunu okap ber Nuraga. Berkeli begiň beýletinde ýatan takır palatyň üstüne çökdiler. O şura başlygy sagelyň tirtegine balahananyň söýüzini diýip, häzir okuljak hatyň hamala, oňa hiç bir dahaly ýok ýaly memmere şilim kötdi. Nur Nilgar arasynda käte çaý urtlap, hiççiklap okap başlady. Ulu kıyınıp kulu okulun aýyply kagydyndan oturunlar ýatadan şaşakdaky manyny aňladylar. Göýök şowgatynyň şura mugullumy, parti şeýkanyň sekretary, Gyzyl Goşun gazetiniň meýletiniň habarçysy ýanlara ýaýlymy uly. Sanpy düşmanlaryň alyna gidýär. Dönük tökmetçi. Mugullumy 3 sany uly günä ýoklanýar. Birinji, ýanlara ýaýlym, fiýady köýürlük edip, o şuratynyň sekretary, kooperativçi, işeňir partiýa ýa-da şadymany tokmaga nähak ýazyp maskaralapdyr. Ikinji, ýanlara ýaýlym milletçi. Rayon paýta birleşiginden ýurlaş Ýezükiýanyň iýberen möhüm görkezmesini bu hat orça ýazylypdyr. Daýhandyr düşünip bilen oklar diýip ýyna aýtardyr. Türkmenistana ýeşdejek her bir Ýewropaly biziň dilimizi öwrenmäge borçludyr diýipdir. Üçünji, ýanra ýaýlym şura aýal gyýlarynyň azatlygyna garşy. O likwede hatyjy atly dul geline lagatypdyr. Soňra da öz diýeni bolman soň onu partiýa götürtmejek bolup ünnüw geçiripdir. Garşy gol götüripdir. Bir sellem hiç kimden tida çykmady. Nurun Nilgar kädesini messeliniň gonjuna kakyp nasatdy. Çoň pikire giden berkeli ýüzüne aşak salyp, aman ankoňgudan täze şäýniginiň şaýyny gaýtarmak güli boldy. Aýalgyň kagazy bir eýlesine bir beýlesine agtarýan Batmanyň gulagyna Ivan Franketi geldi. Diýseňizem Batman, o waňyzy ören äge oýlanşykly işleýän düşmanlar bar. Elbetde bar. Şeňle sürgün edilmedik baýlarym. Hywa kergun gatna diýen söwdegärlerim bar. Täzelerim bar. Hukukdan kesilenlerim bar. Onu Batmanyň özüm gowy bilýär. Ýöne olan haýsy bir ýeriniň ýakyndan tutuşok. Batman başyny galdyryna, eliniň aýagyny maňlyny diýip, alaşanyň külbeketindäki ýakut gaşda tylla ýüzüň dowurdusy gözüni deşeýinlidi. O şura başlygy Batmanyň başyny galdyryna garaşyp duran ýaly. Kimem ýazan bolsa öýde deýýük adam ekenip, näradylyk bildirdi. Men nira barmaly bolsa baran göli, öz ýegenime beýle günä ýönketmen. Inna alaşa hiç şerik barmaň hajaty ýok. Batman berkel we udadan şaýlyk ýaýatnarly. Hiç şerik barmaly. Öz içimizdäki sanpy düşmanyň köküni köwlemeli. Gurultaýda da bir şey diýdiler. Ýüregim mollun sanpdaş. Gamşy gowşak tutsaň eliň ýer. Başlyk birden gidermen boldy. Men arabalary görsem diýen. Berkel we. Sen hekim gyýdan habar tut. Gaýyp gudugyň maýybynyň jenaýaty bardy akt ýazyň. Nuraga, hawa akt ýazyň. Asman ýere çekçek bolup ýörmäliň dänim. Sanpy düşmanyň gözüne ot ýakalyň. Ganyny goturup dermany daýman ahyry maýrygyň. Eder berkeli beg. Alaşaga, sizem ýeke baralary paýta tapşyryň. Beýrun kolhoz bilen deň ýygymy başladylar. Bedehet başlady ders başlyk. Ba ýoly Batmanyň gözlerine şinnide çenni beýle uçkunlar görmänni. Şinnide çenni Batman oňa alaşaga diýip ýerlenmänni. Kesem ýutdy. Buğday renk gözünde gazgyl sylgymlar peýda boldy. Onuň soňky nazaryna alaşa "Eýsem ba ýetim çopanyny öldürýärdi" diýen hem kinaýalyk hem gaharly sowal gördi. Berkeli bir ýelk ýagydy.
Batman baskançaklardan düşüp gelýär bir gadyryň mescidin tekisine ýöl kärdeşi bilen bir zatlar gurulmaşýanyny gördü. Allah jan urtun şunum diýip togolok kelleli tegerek güldü, yerken guloklu taýma tentek ýapbaşyk telpe bilen derin tyýrly. Ýykýalar. Nämäni? Batman baskançakdan gaýyrdy. Balahanadan görünen owa şura başlygy da Batmanyň sowalyny aýtaldy. Näme bollo tentek? Lakka bağlan kıyal tegerek ağzını yoguldan taýma tentek yokoluk seyretdi. Ertir mescidi ýykýalar. Berkelebek bir sagynjak ýaretde de salt ýörep gözden itdi. Gürrüň nähile it ýanlykdan ýökönýäri. Galatay diýen. Küpür gepleme alaşabay. Menne galat zat bolmaz. Kimden eşitdiň diýen Batman bu habary özüniň nähile garamallygyny bilmeýänini gahar etdi. Näme bileýin eşitdim de. Mennen iyi diýen adam ogul mescid ýykyp bilmez tentek. Düýüp merkezine gelse, mescide el götürmäk edip bilmezdi de, alaşa birden dilini işledi. Aşaktan yokoryk sereden Batman hemişe ýedi ölçäp bir kesýän şura başlygynyň aýtmazy sözi aýda-aýdym makam diýen güýkiminden ätiýaç edenini aňlady. Batmanyň şaklaşýarym boldy. Ýogsa da diýene Batman. Şura hökümetine köni diýiniň imaraty näme gerek? Gülümsiren alaşa başga perden tutdy. Ondan mescid bir çak yapıldı. Koy yıksınlar. Hudaý halasa. Belki kerpici derde yarar. Batman ýene de yanar rahaýdy. Ba ýoluny öwrüm kän o. Sırnyň sepi bildirnok diýen täze pikir dolandy. Taýmazhan. Ýörhany sen pagtaň göreli. Bir gün hüjüme girişerse barmy? Şeýzaryň ýüzüne saňsyňlary ise şigininden atan tuğum kozunyň düýbünden tutup, üzürlüğün kogulusyna girenine öl gapsyna kekerip durun aýböle göz düşdi. Gara gözelek gyzyň başyndaky alüými? Göwgörşenemeň dedi. Eline de gaba düğünçök bardy. Köp garaşan bolur çemeli. Larisany görenden dişleri aksardy. Saglyk amanyny soraşmady da dowtar gyýry daza gujaklady. Larisa özüni kuruşköden aktyryp, daş eşikde el ýüzüni ýuwup içerik dolanyp gelenne zorasy düğünçögüni çöden eken. Storyň üstüne tagamly bu gorýan kiçik mergördäki tow etini görüp dowtar gyýry zorasyna ýegenni. Nämen açdy diýämiň? Aýbölek onuň näme diýenini düşünmedi. Gowurdan towyň bir buduny mergörden çykardy. Laritajan, azygandyň. Şu halatda da gapydan ýylgyraklap Anton boynuny tutdy. "O, salam, mayym Angelim." Aýbölek bada bastı oğlun gaýra çekildi. Larita ýigidini ahara çağırdy. Aýbölek getiripdir bir dadyp gören toşa. Ýylgyraklayan süper birden ýygyrly duruverdi. Bir çetine dermanyň ýüzükli düşürden storyň başyna barsa da mergöre ýyl tutmady. Ýaýdan ne? Bir aýbölegi bir Larita etdi. Buruşdaky petdejik şkafy arkasyny berip ýüzüni aşağı aktaran aýbölegiň birden gyzaranlygyny, Antonyň heterli gözleriniň hassa aşnaklaranlygyny görenler ise men häzir çaý goýaýyn diýdi de alyňa çykyp gitdi. Anton oturguza çöktü. Yapılan gapy onuň kalbyny gysanýaly boldy. Ýüreginiň gürtüli tartdy. Barmaklary hüjük taşlary ýugran daraklady. Yakasynyň iýildirligi iligini ýazdyrdy, ýaňadan iýildirdi. Oğlunyň bu galzyra oturuşyny gaby gastyny syndap durun aýbölek kilgirdi. Hırsyny işledi. Anton hatam özüni getirdi. Şo pursatda da dermanyny çüýşejiklerin ýanyna durun suwly stakanynaky ýylgyn ballagyna göz düşdi. Ol halasgyaryn tapana dönüp ballaga topuldy. Ýene aýja gazgylt güllüji ýylgyn ballagyny ýerine aldy. Gyýda bersemmiki ýa bermesemmiki diýip oýutdy. Belki bu güllü ballagyk onuň kalbyny taraňa taran ýagdaýy gyýda düşündir. Kinaýar gülümsüreýän aýbölek gurdy, gapaba kaýynyldy. Goýa tutan guşy häzir elini uçup ötäk çekýäri. Anton güregi birden howlady, dilaşdy. Aýbölek, seninki düşündi? Düşünnü diýdi de şadyan gyýyp pınkır pijirden çykdy. Howluň ýanyna şäýini çaýkap durun. Larisanyň aýbölek nire dur diýen şaklygy da tez maralar ýerine dolandyrmady. Bir aýagy içerdi. Bir aýagy daşarda doňup barany kineme hanek bolsa. Sehra gyýdyna dilini düşündirip bilmegdigine ahmarly ökünni. Emma ýanyna ýetip gelýän Larisanyň mekir ýylgyryşyny görüp ýüzi ýagtyrdy. Sen arkakmışlarka. Onu aýdypsyň öýdýän. Däriden dogry habary. Düýnün wär kellesi gülep dur. Taýma tentegiň Allah bilen nireden ýeşden habar owada uly topolon turdy.
Tenten sözünün zanı var eken. Düýünki söýlenler Ivan hak berdi çedi. Taraýdak pagtaza daşajak at hem eşek arabalarını Antonlyň toýly kede olaryň barynyň arşyna nomer goýup ýygyndyrym. Ortalyk sözüni ýazyp çykypdyr. Hago. Arabaların tükürläp gelýärkä memberiň eýýäm daş töwrüni galyp çykanlyklaryny Batmanyň özi ilki gördü. Bir-biriniň ýüzüne aljyraňy halat seredişip üçüdem aýak çekdi. Batman özi ýanyndan şuma hal ýanar ýa baýnalar bolsa. Derrä bir şäher tapardy öli diýip ahmar etdi de ussay döndü. Meni näder Ivan? Dogrusyny aýtsaň, ajaýyp arkitektura bolan ýadygarlygy bir memmer mesçidi ýykmagy döder ýarly. Russiýada da gadymy gözer binalaryň en çemediniň nähak ekranlygyny Ivan ýasny ýeşidipdi. Emma ol Russiýa, giň ýurt, şäher. Bir ýerde, gün ogurda başga gep. Häzir onuň öz gözü ile görüp duran zady barada maslahat sorýarlar. Ivan ýasny näme diýjegini bilmekdi. Batmanyň gözüne soraw berdi. Kim ýykmaly diýipdir? Raykomdan görkezme barmyş. Raykomdan usta ýetledimdi. Onu näme? Olar bizden gowy bilýänler diýip kibitini gysdy. Owada bolsa atalyk kömegine gelen Orslar mesçidi memmer ýykýamyşlar diýen wagar eýýäm agzdan agza geçipdir. Onun sözünü de öten akşam Anton hak berdi. Larisa'dagy Komsomol içeýkenyň ýygynyny geçirip, mesçidin memmerin ýykylmagyny biz gollaýas. Dini maratlaryň dergine sosializm klubun salmaly. Beýik serdarymyz ýoldaş Lenin din halk üçin terýekdir diýipdir. Ýaşaryň hudaýsyzlar diýip karar çykartdylar. Bir de oba ýarapdyr. Umuman Antonyň sokulmayan ýeri ýok. Dekkejek manam ýok. Leningraddan gelenlerine bir hepdede geçmärkä kıssa dinlejek bolup toýly bilen giýjaň içine sönöklep mukym karlanka barşyny. Kıssaçylaryň şagyrmalyk süper gidinçe seslerini tappak edenliklerini owady, şinnilerim gurrun edip ýörler. Düýünden bäri Batmanyň kellesi gulap dur. Ertir bolsa hüjüm, ertir hüjüm. Şu günem gapsyny ağrıdan daňky gulplap çykyşy. Memmer tarapa terediben bilmedi. Mektebiň ýanyna aýak çekdi. Gam çekme. Gam çekmeye ýeri mektep. Şu gün eýäň geler hükman geler. Yele ýany daş guýry güderdin. Ýabasyny suw ýakmaga durdy. Warryk. Ýaşyl gurbaga bälik togsy. Ine warryk. Ony bolmasa gurbaga gyzarat berip aňryk güýüp gitdi. Ertir hüjüm. Wah gurban boldum mesçidi ýygymdan soň ýykaýtar bolmaýarmy? Suwdan ganan janawar kokrandy. Başyny tilkeledi. Ýerinde çymçyklaryň şelaýyn owady. Atuda atmanyň tägeriň salkyny şemary hyýalyny çöle sagyrdy. Hemişe de bir dady hapa bolanyny ýa-da ýüregi daryksa, meýdana çyksa ýüregi düşýär. Goýy gara tösörleri asmana tozulýan, töwrüniň şoğary myzjaryp aksyryp ýatan küreleriň ýanynyň aşaklaryny syryp gitdi. Meýdana süňgi ýeňläp açylan gozalar göwüni galkyny pejürlügiň ýanyna gaýdyp gelenine gün eýýäm syryk goýgalypdy. İlerki derweden çykan Larisa ulukdan gördü, ýelgardy. Salam Larisa, salam Batman. Jürürüň howurtundan çykan jank eşitse de hekim gyýy tanady. Ivan Petrovich nerede? Hak berdiki ustahanady. Ertir hüjüme. Men berkelleri barýan. Brigadiriň ogulunyň aýagyny emes çekdir o diýen netije çykardy da. Member näde diýerler diýip sorajak boldy. Soramady. Bendin alkymyň naka pagtarlar şargolar mal goýup diýenmiş ýadyny düşüp, atynyň başyny gülmatara sowmakçy boldy. Edil şo mahalam, sırkyny ýodudan alakçap gelýän aýbörek gülen bir kempere gözildi. Gelip dur uşaky diýip, ilki ýatlan ýanyna ýaýlym boldy. Ýüregi tolgunly. O kemper näme? Kimke? Gara güllü ak ýyňajyndan şar taşlar hüjürip çykan küýkürek kemper aýbölekden öňe geçdi. Atdan düşen Batman bilen hekym gyýyň ortasyna ele urady. Özüni köşüşdirjek bolýan aýbölegi de gulak salman damarlak ellerini daldalap bir gedek Batmana bir gedegem hekym gyýy ýanyny. Tadagan gulaýyn Batmanjan, gurbanyň gulaýyn sary gyz, dadyma ýetişiň Taňryň haky üçin. Ýanyr ýaýlymyň aşak ýanynaky ýapkyt alaňda oturýan ýeköýler lakamly gylyçly golagyň kemperini Batman ýaň tanap galdy. Olaň owada hiç kim sevilen diýen ýaly gelim gidemi ýokdy. Gylyçly golak kärinletini alan köýüne juwadyny sürüp güzarany tekleýärdi. Asla onu golak edenem şo juwazdy. Bolman ýaşlar 40-dan agyň soň
Olaryň ogly bolanlygyny Batmanyň bilýärdi. Şoň şenem kempir gelinim diýip howsalaly tozanyny görüň şo ýeki ogullarynyň aýaly bardy barýanyny Batman elbetde bada-bat aňdy. Aýbölegiň ýüzüne teretdi. Garrynyň goltugyna giren gyýdam utana gylşlagalan gelini agar. Neme agar diýip ýüzüni ýerden galdyrmanlary saň ýup bolnan çekdi. Şa üstüne gidip barýa Batmanjan. Ýeňe gatyp barýa gelinim. Tadagaň bolýan sarygy o dünýe bütünli ýamanlyk güdüni görmäsiň. Batman oglum şu belany başymdan sowsaň, haç towabyny gazanýan balam. Gara söýmez ýeköýülleriň iýilen işleri ýok. Ödeller ýöz ýakalar diýip gurrun edýärler. Emma Batmanyň gylşly golokdan göwüni galypdy. Dagy duwara şu ýekesanyk göle iş talışman diýip özüne söz beripdi. Sebäbi ilki kolhoz gurunlaryny erjel garşy çykanlaryň biri gylşly golokdy. Hökümete paýta ekşek diýip bir topar daýhanyň döwletden kardaran tohumluk şeýdinden gylşly golok juwazyndan ýag çykaryp beripdir diýip şonu eşdipdi. Ýöne göz gözüyle görmän soň ynanyp gelmänni. Görüg baryny görüp kolhozy ikinji gerek gurunlaryna da juwazy bile eşek arabasyny ortalyk etmekden ürken ýeköýli golok ýeňseden gaşap galdy. Kolhozyň ýol alaýjagyna megerem ol işinde mınanyp baraýan ok. Ekişde de golok täze okka çykardy. Palty ekşek diýip owa şuradan pul kardaldy. Soň aýranyp görseler, palty güje zat güje. Şadyman onuň gylşlagy. Näme palty ekmediň diýse. Golok ýeňseden tüň gördüp, "Ýetirni bilmedim hany, ol pulumy sowaýdym. Alaşa şura aýby ýok, pulu gaýdyp beräý güýüdi" diýipdir. Şonundan gylşly gology Batman hasam ýek görüp başlady. Ine onuň aýaly gelip doktordan dalla gözleýär. Gylşly golok dahyry, kolhozym günümi öter. Ata-babamyz kolhozda ýaşap gelipdir diýip, uly merakaň ortasynda gyýgyran. Ötýän orta üstünne güni, zynatlandy. Ýok, biziň doktorumyz gitmedi. Tebip kanowada bar bersin diýmegede dili barmady. Sadagaň buly sarygy gelinim juwaşyn nenen ort doktoruny ýutmak ýürek edýäk. Ol täzelik äskeriýän adam däl ahyry. Belki kempir gologundan iýdinsiz gaýdandyr. Goý gitsin. Lary da kömek eder. Goý golok şura hökümetiniň adam kärçiligini görsün. Näme-nämedigini oňla aňşyrman, hellen bäri mawy öldürüni ýaltakladyp duran Larisa Batmanyň orsulap aýdan sözlerinden diňe ýeneňiň öýünde syrka aýaryň bardygyny, kömek soraýanyny düşündi. Alga püjürlüge girip gitdi. Aglama ýene aglama. Larisa jan kömek ederini. Aýbölek geplemedik sorany gepletdi. Agdyňdan Allah eşitsin maýsam, agdyňdan Allah eşitsin. Ýüzüň gözüň dert görmesin. Agyň aman sagaýdyp gelsin. Allah ömrüň uzak etsin balam Batmanjan. Batman atlandy. Eýsiniň ýerinden öz-özü mutlarlap gelen biri eşek kellesini kempiriň şigirine oýkady. Doktor gyýy eşege minip bilmejegini düşünürdi. Olar piýada haýdadylar. Wepaly eşegem ýene kempiriň ýygyna düşdi. Aýbölek. Yanaram bagty şuwda şuwun geläýse gerek diýdi de Batmanyň ölüm gün matar urady. Ýaba gidip barýar. Ertir hüjüm. Ertir ýygym başlanjak. Birinji bolşewik ýygymy. Şaýy bilen safly bende ýetip barýaka. Gaýraky arada sygyr bakyp ýören şer tuğulyň sesini eşitdi. "Hey, seniň bir eýäňi. Heu diýen men saňa. Hey, şer tuğuly." Çopon ýanyna turak başlaryň işi bilen göni başlyga tarap ýöre urdy. "Salamu aleykum." "Wa aleykum Batmanjan." "Ilerki paýtardan mar goýup bermişlerler, şer tuğuly." "Men anha duýdy bar, gördüm diýsem ýarançy. Ýöne gowasaňa epesli ýeriniň leýs edilensin." "Aha, şu şargolaňa toguny tok diýen ýok Batman. Aýdan ýar gözüň aýdyn getim. Sen alaşaba öýrýämiş diýip eşitdik. Daban adamyň gowuşşak ahyrym diýip çopon müjigözlerini güldürdi. Aýdan ýen kendir, şerti gurjan. Ikimiz baý öýlendir ýok. Kişmiş ýeten şöpü bar diýe. Şertul taýagyny buroýlap alaňdan aşan soň Batman şu oýlandyp oturdy. Sygyr çoponyň ogurunlukda aşyk oýuny ýakalar, men bolsam düýe bakjak diýişi ýadyna düşdi, ýylgyrdy. Ikinji brigadanyň bendin eteginde gowaşaryny görünni, gan namarlar taýaga döndü. Birin aý açylan gowaşanyň üstüne edil eşek agynan ýaly. Taýma tente gowmasak, boljak dälin pikir bilen ýabysynyň böwrüne debsiledi. Derýanyň kenaryny syryp ekrany syryň ileri ýüzüne ýerine gaýtdy. Ýekabar daýhanlaryň gawyny garpyzly ýorunjaly, künjüli pelleriniň ören erejeliligi öňküden beter gaharny getirdi. Gerbedem, kolhoz atyzlarynyň içinde jany jeminden ýoklugy.
paşşalyk bagyň duşundan ötüp, üçoga ýetenne joýada gawun ýygyp ýören Halmurat kötäni gördi. Ak köýnekli daýhan ýuňýaglyk göre bir aksam guşatdyr. Tüýrü kellesinde de çit ýaglykdan helle tarapdyr. Ýan gawun gelip üstüne bedatyran telerini bakan ýören köýse, ilerden geçip barýan kalgoz başlygyny gördü de begenni. Ýerçilim burunly ýülmek ýüzü ýylgyrdy. Golunu daldalap gyýgyrdy. "Gel hawinim, bak batyran ogly Batman gawun ip git." "Salamu aleykum Halmurat ağa." "Wa aleykum." "Gelinim sana bir tarhyllap durun we harmany ýaryp bereýin. Iýsen janyňa tenekerdir." Dört tarafım açık telerin ala kölgötünü. Köne küçül çalçalaryň üstüne ýüzbegi oturdular. Dogurdunam gawun Halmurat köýse pyşagyny getirmäke tartyllap tarkaýarly. Beýliniň ýaty kemerini gapdalyna taşdan Batman. "Akyny seretseňe sen gawuny iýmiller göre" diýip köýseni ırlap gördü. "Mana gördüň menim. Alaşa baýyň sözüni tapdyň senem." Käselen gawunyny mihmanyň öňüne goýup ýüregine gemire baglan derdini dökermen boldy. O nähili söz? Samsyn bolsa baýoğlu geplerin ýerleri de. Men oňa dün geçip barýaka gel, hawynym, gawuny diýdim. Olam öwürlüdi. O nähili men sen iniň ulýamşym diýip gaňgasyny garnyna aldy. "Bar haw sen agam bol. Maňa ini boldy, agy boldy farky ýok. Öz gepleşim şeýlerek. Men sen ýabyňy eşek duýaňa köşek diýemok. Göwün galmada gel gawuny ip git diýdim. Erpi ýokurda dalymyň. Sen öz ýerinde eken bolsaň ýerdim diýdi de atdanam düşmedi. Özüň bilýän. Men bellegim on kakadynyň mülkünden. Meňe menim ýeňsem şo wada kıldy. Bir ýer maňa Bolşewik baky berdi diýdim. Baýoğlu gyrçyk takkany diýip barady. Haýoň baklygyny ýa-däýerligine entek görür diýip meni njag derdi. Sen haw inim bak batyran goly Batman. Özüň bilýän ahyry. Men adamyň güzüne gelýän benne däl. Baýoğlunyň ýanky sözünden soň beli erkime ýar etmedi. Sen diýdim Allahdan daş düşmedi diýdim. Enne diýdim men gorkularyny ötme. Boldun da diýdim şura başlygy. Sen Bolşewikden içiň ýangynydygyny men bilýän edim. Ataň gowana gaçdy. Malyňyz dargady, mülküňiziň içinden Bolşewik lüň çekdirdi. Elbetde diýdim. Sen içinki tuğulluydum. Men bolsa Bolşewikden anzan ağırın yerim ýok. Agdym aşa elim işe getdi diýdim. Sen arşyn ýökür işler at yer etme diýdim. Men senden hak ýeşde kantama däl. Ýa diýdim, çarlyk geçi gelecek malym ýok diýdim. Gawun ýemegem ýatdan çykaryp köseniň dili warlygyny agyny açyp oturan Batmanyň has köp bileti geldi. Halmurat ağa, sen näme kalpoda girmäň ahyry goýgulny etdiňmi? Aha, inim. Baky batyran ogly Batman. Özüň bilýän, men kalpoda 5 girip 5 çykdym. Men haw inim, kelep uzyny getirdim. Biri beýdi, biri ýeýdi. Çaşyň gözüne terden ýar edýär. Bu düýüşler görenem uğursuny ýoranam. Ogun nuru şeytanım inni seni köse kalpoda aljak därliydi. Men haw inim Batman. Sana Hudaýynyň ýadynan ýan. Seni galplyň ýokdugyny bilýän ýöne. Halmurat köse sesini kesdi. Gawunyny peline seredip pikir etdi. Batman günüň aşagyna garranyp Sada daýhanyň gözleriniň etegi torlan, süňklük ýasy ýüzüni, şukur owasyny oýnoklaýan mawun tur gözüne seredip biýala çylgyrdy. Yanar ýaýlymyň şu adamy näme üçin eý görýänligi, olaň ikisi duşuşdygy ümmülleşýänlikleri barada oýlandy. Ýer suwalan soň, soňsuz aýalynyň ata söýünden getiren ählice şaý tepini satyp goşu ýokul edenin köýse, temegini has ýokary tuturdy. Şol arada ökülleriň bir aşa düşýärdi. Men döwletime gözlegdi diýip köýse beýle köküniň çat maňlyna goşokda wadakdy. Bize oku düşmedi diýip aýalym lik gözden alyp galdy. Wah ony yanara gurrun berdiräýsen, gülüp ýykalýan. Anan soň yanar köýsen käbar ýa. Sen gozala diýe Halmurat ağa gelinejeme akylly maslahat berdiň. Şura hökümeti diýen andaryň hökümeti. Oku. Pırkada diýer. Emel bererler. Atizan görýärmiň diýdim. Ennem diýe, on dik gözden alyp galjak bolýan diýe. Okudan gelinejem. Hiň bolmanyna nuruny ilgär, sen zähmet takyn giýmez ýaly hata böwrüner diýe. Şondan 2 gün soň köýse yanar muwallama 5-nji gezek ýazdyryn ardasyna alyp gelýär. Men Halmurat ýer suwly tohum eşekli guruply daýhan, tohum ýokudym bilen tohum eşegim arasynda şerekete garyp hasabyny kabul ediň. Emma nuruny ilgär, ýeriňem ortalyk etmesen aljak dälip köýsen kopup goýberýär.
Batmanyň sesi çykandan köse ýüzüni galdyrdy. "Ýöneň näme halmyra da? Men how inim bak batyran ogly Batman. Öňüm ýaşym ýarpydan agan soň ölüp ýer suwy etdim. Gapan bilen towşan awlap mydar eden ýyllarym az bolmady inim. Dälen dogry habar inni ýer suwmam ortaly geçjek bolsaň, ýok men öz ýerimiň hödýerini göreýin. Inni kalhoçyň mellegini ortalyk ýere goşmasy etdi ahyry. Ay onno da Musa Dilmazy bederläp çay çekenne kalhoz gowdy diýip Batman köýnäni ýatlatdy. "Ya bak batyran ogly, senin bir ýeriň aşagyna ýylan gäwşidi bilýän how. Ýene-de bir pille, halmyradagy. Soňrak ýalbarsaňam aňsat alaýmaz. Şeýlemi?" diýip köze ýene gawun käseledi. "Ay onno da inim kalhozyň eýesini Nury Nilger, alaşa baýda boljak bolsa, Nur Nilger bolşewik. Bolşewik mi, menşewik mi, onu biljek däl. Inim, ýöne ol ömrüne pilin gulagyny depip çöregän adam däl. O kalhozyň güýesi. Wa hey Nilgeriň fageliniň alty barmagy barlygyndan biläýmedilermi? Alaşaňdan hem gözüm suwşanok. Agaç inim öz ýatgynyna gider. Düýne maňa haýbat atdy. Men saňa diýe ýeriň giňlerini tapşyrýan. Men sözümden niýe känmir çykyzy bolmagyny köze diýe. Bu diýe öwürüp duran sargy perekdir diýe. Ondan şura hökümeti şäher bilenler diýe. O bu da şura başlyk edip men saýladyňyz gerek. O bu da hökümet men diýe. Men kä däliýsen tüýnüksiz öýüdi karyn. Ýagyt ýalançydan rişden öderin diýe. Şeýdip arsyny agy meni gorkuzjak bolýar. Ay bu düýüşleri görenem gursun inim ýorunum. İnşallah inim o pitintli adam ýa peýal aýagyna düşok gor. Göwnüm üçin ýekece waharman alyp gitdiňim diýip zordan diýen ýaly 3 tane gawyny horjunna saran halmat kösäniň garagytan soň Batman Türkan daýhanyň aýdynlary barada oýlanyp oturdy. Geňzat. Alaşaň bet pygyrly adamdygy barada on öz ýegeni ýanry ýaýlym kelim ýuraýdynda da Batman gatywyrynyň many. Emma halmyrat kösäniň ýangy sözleri ba ýoly barada pikirini düýbinden özgörtdi. Aýratynam kösäniň dälden dogry habar diýen jümlesine hem üçindir ýürüne has şuň gornaşdy. Herede petip edip Alaşany şuuralykdan aýyrtmaly diýen karara geldi. Ardyly şatuda ýetip barýaka. Gökçe kurrusini zazynladyp gelýän oglany gördü, tanady. Ol aman Ankowyň ogly Ýedinadardy. Oglan Batman duşuny ýetenne kurrusini zordan saklady. Batman kaka, "Yet, orsuň öldürýärler, yet." "Gaýsy orsun hem üçin nirede? Kim öldürýär?" diýip anyklajagam bolmady da Batman atyna gamsa bassy. Ýüdük aralyk. Uzun gecede ýynjylyk irkelmedik Batman adytça ýylan öňördi. Säheriň tergini şemaly açyk penjereden syrkynyň piçik tyrnagyň turşumtul ýytyýyny getirdi. Kellesi jarkyllap durdy da ýerdiňe gyýgyryň horozlaryň sesi ýürüne bir teselli berdi. "Berekellah horozlar, berekellah. Gyýgyryň makaly o ýöreň ýeli. Bugün hüjüm güni. Başlyk üçin bugün taryhy diýene. Täze daýhan kalhozynyň şu gün ilkinji paýty bilen başlajakdygyny raýonda bilýärler. Düň öýlänki bulan mujurluklar böwrüne awaly sanjy bolup döredi. Daňa tinsa diýen ýaly kirpikler tägelçe tapyşdygy jörwezür düýüş görüp çykdy. Düň öýlänki jenjelli wakalar düýüşe girmese däldi. Batman Leningradly şefleriň ýölüksüje panusly, dymjy kowaly hüjretinden giýjäň bir mahaly öz garanky tamyna girip şo oýlanyp ýatdy. Düň aman Ankowyň ýürek agzyndan çykyp barýan ogly Ýedinadaryň Batman kaka ýet, orsuň öldürýärler diýen aýrylgans sözüni eşitip atyny gamsa batan Batman balahanaly tamyň ýanyna ýetenne ýem boljak iş bolupdy. Mektebiň bursundan öwülen badyna Öz tamynyň aşagynaky ýerde meniň diňe ýokarty görnýän garamtyl gapsynyň agzyna gaýmylaşýan adamlara göz düşdi. Ýüzüniň uğruna özüni atdan oklap dıkırıp bardy. "Näme bolu, näme bar?" Ýerde meniň gapsyny rom bilen aşagyndan gaňyryp petletinden çykarjak bolýan aman Ankow bilen Antonikedi. Kalhol başlygyna tarap bir göz aýlatdy, haklaşyp ýene dolmady. Kimdir biri Batman galtaman sözdi, 3 atly. Ivanov söýlen hak berdiğini güýlüp taşladylar diýip bir kuruşga tuğdatdy. Onyança aman Ankow agyr güwresini gahar gadap bilen doýmyksyň oklady. Lawşan gapy şarkyllap gaýtdy. Ýerdemenden burna uran diýen porsi bilen
Ivan Usta'nın nejaltı İngilizleştirildi. Memmer yıkıp durkalar 3 tane kara giyimli, yüller nikaplı, atlı galtaman peyda bolupdyr. Olaryň nirden ne edip beýle duýdansa çykýanlygyny hiç kim bilen ok. Ýöne galtamanlaryň kapyrlary öldürüň diýip beýleki 2 ýaranyna buyruk beren gyýratly, uýun boýrasynyň Dodorbaýyň goşak ogullugyny bir tanapdyr. Galtamanlar güpürdeş berenlerine Ivan hak berdi Antonna'ya ine gittim halla raňat diýen memmerasyn edip balahanada dur ekenler. Antonna hak berdi ki kansymol hyzyw bilen gygyryp durupdyr. Hay berekella ýykyň, ýömürüň köne dünýäni. Hak berdiýiniň gurrugyna görä. Edil şu makalam galtamanda peýda bolupdyrlar. Ivanov kine mekaniga Antosha gaç Antosha durma. Larisan halat etdiňe ýetişipdir. Soň başyna näme oýunlar gelenini bilen ok. Kellesine degen beýaşataryň gununy teňsir edipdir. Batmanyň özü garanky ýerdemine garsa gujoklap gan öýlen başyny galdyranyny deňe şonuna usta iňirläp gözlerini açdy. Hak berdiýiniň arkasyny togulanyp daňlan şepeli çykar eken. Balahananyň haşamly tününden syýrylyp galtamanlardan sypan Anton boldy hakykatdanam Larisan ölümden halat edipdir. Toýlukdy gylyçly golaklaryň öýlerine ýetip barýakalar dogtor gyýyp aglamjyrap ay bölek bilen öýden çykypdyr. Ýüz ýuwsga dönen Antonyň da soramagy ýetişmänkä. Çypar onuň elinden çekip toýlunyň ýygy bilen suwsuz salmanyň içinden ýapyrylyp ýeňipdir. Olar tettartyp çygan haradynyň ýanyna ýetip, şaý olyň ileri ýüzüne geçenlerini toýly 2 tane galtamanyň gylyçly golaklary bakan atany ýüzüne salyp barýanlyklaryny görüpdir. Tütäniň gabat gelen Hatice, Larisa bilen Anton öz öýüne gidipdir. Emma Anton hiç kimiň sözüne kulak salman, toýly bilen ýene barahanaly tamy tarap eňipdir. Şol arada da galtamanlarym diýat bolupdyr. Batman garanky tamda da ol çilmçekkä. Galtamanlar ýara şekere bir adamyň tapylmanlygy onuň raýatyda gaharlandyrdyr. Uku gözüni bürüşdirýär. Ivanyň yaratyny etdik. Usta haýty hak berdiň ýerini sallymyka? Ertir hüjüm. Uka gitdi. Gözüni yumondy. Dany deruşyň safly sesi ulagyny ýyldy. Ay daýhanlar ýeşitmedik diýmän ho. Şu gün ýygyn başlan ýa ho. Baryň çykyň ho, ýeşitmedik diýmän ho. Beýik ýodadan alaksap gelýän zarsy, çiýle duran başly görüp ýylgyrdy. Batman henide sen onu beýle şadyan hally görmänni. Ýegninde de täze hyýgody ony. Zarsynyň tetini eşden daýhanlar dumly duşdan meýdany bozuşyp barýarlar. Birdenim gözüne paýty ýüklü gyzyl kerwin göründi. Iň öňdäki baýdaklar arabada da Ivanik otur. İlkinji ortalyk hatyly zawoda urudyň şowgunyň owadaşlary hüjürlüğün öňünde haň berýär. Şagaraňly meýerekanyň arasyna gabyny galdyrman özüne seredip duran Nurjemara nazar tataşdy. Wagşy mahal olam arabaň üstünde bolmaýarmy? Ýene oýunny. Ýene mydgany. Ýene täze düýüşler gördü. Bir görseň ol adamlara armaň diýip batrak ýal asyryny ak atlarda gulaşlap ýör. Bir görseň berkelbek ikidi kapanyň başyny. Jarçy ýürýär. Aýdym ýaňlanýar. Guşlar taýraýar. Kalhoz äskermedikler bolsa öz pelleriniň çiýiline çykyjyp, agdy bir işe gözleri gidip hırçyny işleşip durlar. Udyň gize ýenzellikli erkilmedik Batman. Bugünem adatyça iýlen ýürerdi. Bugün başlyk üçin taryhy dene. Berekella horazlar, berekella. Gyýgyryň makaly, oýoryň ýyly. Bugün hüjüm güni. Batman batyn kazyny hatyr gutur aýagyna çekdi. Dolla köneje künni galyp eýwana çykdy. El ýüzüni ýuwdy. Bu makal jahanam ýagtyrly. Emma oba gumguklukdy. Ne horaz gyýgyrýar, ne itýürýär, ne adam teti gelýär, ne jarçy gyýgyrýar. Oba gize düşünne gören dukat gonumçylygyny ýatdatdy. Batman ırmagyndan ýa. Orsiýetden şefleriň geljek duwarda habar ýeşden göre. Käterine telim tapar boýçy görüpdi. Şo gize edil gaýra ýanyna bir garry köpek şeýler ulamak ulady. Dan bilen toýly azy habar getirdi. Aşgabatdan gaýçak gizeler düşünne. Yanar ikisi Murgapdan ýüdüp barýaka ıskyn gaçan dosty kenary ýetip bilmän girdaby düşüp gark boldy. Batman şonu hopup oýundy. Nurjemala bir tat bolaýmasyn howsala bilen ilk hopuk turundy ýuwdy. Gowa gelse ýydyna yanar tutupdyrlar. Gowanyň besoslugy eýgiliň alamaty edel. Ya gulum gaplaýdymka. Bugün beýle gün bolmaly däl ahyry. Bugün hüjüm gününi Batman ýene-de gizeki şadyan düýüşlerini ýatlady.
Galjan göwünne bu mahal ähli oba onuň öýdi bilen ýürekdeş gop berjek, haýda berjek ýaly. Obanyň 4-den 3 eskesiniň diýen ýaly şimdi kalhoza girmändigini galawaply ýüregi häzir unutdy. Buna yeter gumbukluk. Buna hemen alamaty. Ýüregi hemni gürüldi. Oýnamagy alyňasaýan sabarsy oglany meňdeş taçakdan bir dögüm nan aldy, hüzürlüge baka urdy. Näme üçindir ýygyny durundy. Balahana çykdy. Balahananyň üç tarapyndan hem iri owasyna tyn etdi. Owa örüpdir. Emma ekrançylyga ýüzlenen daýhan gözilen ok. Gün batar heredende çapylan nawy meňdep ýanyň ýatan memmer gördü. Ýeň garaýmary. Memmeriň diňe depeti dagapdyr. Güresi bitin. Oturun ýeri bolsa öýüň içi ýaly oýuryp dur. Bollu diýip batnyň hırsyny işledi. Belam köýrü şundadyr. Dany deruş näme üçin zar çeken okka. At ýatagyna öwürlen köýüne ammara ýöneldi. Tamakyn hokuranan jana göre peçek gatşykly bir gujak topala oklady. Birdenem agyla egildi. Ýaşyl otlaryň arasynda tylla teňni bolup ýalpylan, ogaça gülüne usullan sogurup aldy. Bine ýazjak mämişi gül kalbyny tolgundurdy. Gülü elini pırlap, kebelegiň ganatyna çalymdaş ýapraklaryna gamly höweslerini tyn etdi. Dünýä mämişi güle döndü. Gülüň bir ganaty gopup gaçanyna, ýüreginiň bir damary üzülen röýtdi. Näzejek gülü diýwardan asylgy eýeriň gaşyna goýdy, salt ýüräp atyatakdan çykdy. Hüzürlügiň derwezine ýetenne, ýarym gelen aşyparyň ene ýabyň boýunda ýuwunyp duranyny gördü. Anton, "Ey başlyk, salam ýolky palky" diýip golunu galgadyp şadiýany gyljaklady. Kamala diýersiň düýün owada hiç bir gowga bolmadyk ýaly. Ivan Ustan medpunktdan tapdy. Doktor Petroviçiň kellesiniň daňytyny çarşyryp durdy. Usta azyjyk kapydan boýuny uladan dostuny görenni, kepen doktorlaryň dordan güllürdi. Ýakşy. Leningradly dostlarynyň keýpleri sadiýaly görünýär. Olar owaň bugünkü tutlugyny sylmaýan ýalydylar. Doğrudan hem ýagdaý belki şeýle bar, çykgynysam däldir. Iwanym şükür ayaga galypdyr. Gerdeniniň ýüki ýeňledi. Ýüregi düşüşdi. Emma başagaýly kemelli. Dany derguşyň gapsynyň henidem açykdygy, ojagynak tüňşäň aşagyny ot ýanyp duranlygy, howla ýerenmadyny gözüne ildi. Diýmek o henidem hüzüretini. Zarsyda beýle gylyk ýokdy. Batmanyň sözüni ýere saran ýeri ýokdy. Hemişe bolýa köşegim, hoş köşegim diýip gögünjäň gopýady. Bugün hyýal gününe bolsa. Hüzüräniň peslezik gapsynyň egilip etedinni. Çokoyun ýama oturan zarsy başyny galdyrdy. Onuň göten agşam düýşünde görün täze hyýy dony. Şadiýan zarsyny meňdiýän ýeri ýok. Ýüzünden gar ýagy. Assalamu alaykum Dana baba. Wa alaykum assalam köşegim. Gel. Dany derwişiň herkesi hüjretine salmaýanlygy batmana mälimdi. Şoň şeýlen bir şakyrykdan meni nägilelik ýok diýenden netije gelip şeýle gatlady. Zanyň ber tagmy Dana baba? Allaha şükür. Batman indi näme diýjegini bilmedi. Derwişi bir şahsyla ýady. Ýoknasy bir da sorap göňüni degäýmäýinden ýatyýaş bilen zarçynyň özüniň geplerine garaşdy. Emma derwişiň gül gaşlar ýadylmady. Kalhol başlygynyň seher ýöne ýerden gelmändigini gozy elbetde gowulýady. Ýöne bismillahyň ýigidin özüne başlaçak bolýady. Ýigidem sedasy göreşde ýan bermedi. Ahyry menden aýyp syn etme köşek diýen Dana derwişiň öýe dilasmal boldy. Bugün menden zar çeken ýok. Men adalatyň utagatçysy. Beýle malaty weýran etmäge haýs saňsaryň eli bar ýa. Çapylan nawy meňdep. Ýanyň ýatan memmeriň şekli ýene-de batmanyň gözüne geldi. Bolly. Belan köýrü şundadyr diýen saklamasynyň dogrulygyny inne şüphesi ynandy. Gümany ýer galmady. Bir zada ýüregi bilen ýykganydan soň Dana derwiş bilen eňekleşmegin ýa-da oňa öwüt netihat bermeli bolmagyň biderekdigini bilen soň ümsüm ýygyny dolandy. Taşarda çilim otlandy. Ýüregine dogulýşdy. Ýerini etmeli. Ya özüm gapy aýrynaýdymyka. Daýhanlar ýygyma çykman durup berse näderkem? Ýanar ama gelmedi diýin. Ya ýene bir tog düşäýdimika. Ýollaş Permanow umut öýde aýtdy ahyry. Gara öýde men kuhurny der. Gök doluklu palatensiýanyň ýalaňaç şigininden sallan Anton, bulaşan taşyny barmaklar bilen darap gelişine dillendi. Başlykçan çilim berdi. Kellesiniň hasa daňy täzelenen Ivan ýastyny bilen ýüz solgunlary ise da metpunktdan da çykdy. Üç dost nebi hugurluk güle çilmek köttü.
Batman häzir näme diýip näme aýtsaň bilen ok. Bir göwüni häzirin gözünde şadyman, alaşa, nuruny ilgär. Bir kelbek dagyny toplady, gyssagy ýygnak geçirdi. Bir göwüni şäheri, baýnalar komissaryň ýanyna algy. Bir göwüni. Ine näder tahyr Ivan Petrovich. Başlaň türkmeni söýlen gortuşany garym gatym edip düşündiren bir sowalyna uly alada ünjüniň barlygy ýeşil dostlaryna aýan boldy. Ýigidin sesinde de ahmar hem gahar duýuldy. Näme näder? Ýygma çykýan ýok Ivan Petrovich. Maskara bolluk, ýüz garalyk. Hüjüm hiç boldy. Ýol palky. Isleýärmi? Men ýagly patsanlary çykaraýyn. Balalay kamçallygym mes. Hersine bir gerek kino aýlatsam, uzun gün paga tegarlar. Ýaş başlygy köşe sürjek gollumy. Ya menberiň ýykylmagynyň kalhozyň paga tegymyna dahilli bolar diýen şübhä ananmadym näme Ivanow göwünni giň tutdy. Ýygma çykarlar, elbetde çykarlar. Anton şu ikarada çay demläp getirdi de çaýny güzümiň aşagyna düňdirilip ýatan döwük ýaşyň üstüne goýdy. Batmanly Ivan ekidi her bir döwümden alyp dik duran ýerlerine çaý urtlady. Antonlary ise köz ýar garpy idi. Kini mehanik garpy ýaryn aksaplasyny güjeňledi. Wah ýol köpalky. Düýün şu puşak bolan bolsa, galtamandan baryny kaklardım. Toýly berdi. Gice getirip berdi. Kakamdan galan ýadygärlik sana peşkeş bolsun dedi. Ivan Petrovich'un odary bilen işiň üstüne baralyň. Galandan elbetde durmuş görkezler diýen teklifini mamly berip dördüsem howlan çykdy. Emma ýüdüniň gany gaçan usta birden entirap gitdi. Batman badabat oň goltugyna girdi. Ivany derbassy, es saýryp barýa. Aý işle, başyma eýlenni. Hadi öler diýenne de garaman getirip met punktun iňtilje tagta karawadyny ýatyrdylar. Siz gidin Batman gidin. Ekiniň üstüne baryp görüň. Larisa da elbetde gitsin. Menen belki ýadyr ýygyňdan ýeterin. Ýerinden turaýmasyn diýip dowtar gyýda puta targy deden soňlar Antoni diýen ýola düşdi. Leningradly dostunyň ýygymy elbetde çykarlar diýip gaty ýalňşandygyna Batman goşa meýdanlaryna aýlanyp ýörkäri düşünip bardy. Antoni bendiň eteginden ýokorlugyna syýryp kalhozyň eken 70 hektar goşadynyň ähli ýerine diýen ýaly aýlanyp çykdy. Taýmaz tentegiň ikinji brigadasynda diňe 100 halyk brigaderiň özü bilen aman Ankoň ýerine 4 sagatyn terkäp gelen lokgoja aýanyň başga bir adamy ýygyma çykmandyr. Olaň ýüzlerini aşağı salyp seslerini çykarman, hasardan bolup ýörüşleri başlyga gözgyny görünýär. Biziň awalla Batman ýyly çykarlygymyz galmady diýip taýmaz tentek pagtaly bedresine çeýille goýup hemişe derläp duran sömgüdül ýüzüni şarda bilen syýryp goýberdi. Ýogsam öýmü diýen ýaly aýlylan çykdymly. Göwüm tül gözlerini süzüp çypar kenemi ganyny çiňerdi. Wah Batman, men sowadym ýok. Şadyman zalay dagy ýaly daklad edi bilmeýän. Ýogsam daklad etseň adamdan ýüregine jüňk golaýa. İçinde jany bar, aýagy galy berýär. Ve musafir pukora Batmanyň nefsi agyrdy. Çigini gysdy. Dag näme diýsin? Oň ödem edil brigadiriň halyny. Berkeli begiň birinji brigadasynda da gumgukluk. Töweregine palçykdan bir pagta gaýat galdyrlan tegele karman ýeri takrap ýatyr. Hışşagul pok bilen basyrlan bastyrmanyň aşagynaky gara gapanyň üstüne butnaman oturan berkeli begiň şappat ýüri öňküdürem sırlaşyp aňal burnu has somurun ýaly. Lap keç bolan brigadiriň häzir ödüne aslynda meni şu ilkinji bolşewik hatyrynyň hatyrysyna Batmanly Ivanowsanyň haýyşyny ýere salman depodan kalhoda geçdim. Şu güne sabırsyz garaşdym. Bir niýetim bolsa çöwre çykdy diýip ahmyd edip oturanyňdan başlyk bir habardy. Brigadir ikisi birinem el berip görüşdi. Depoda 3 ýyl işläp beýle bir tertiplik bolanyny görmedim synpdaş. Işçi halka üýtgeç golýa, işçi sınıfına düzgün var. Batmanyň bogozy gurady. Bir bahana bilen çete taýlanyp, bu ahwallary äwmeýän gozumyň şadudy sertalyp durdy. Bugun özünden erbet utanjak alanyň ýoklugyny ýüregi duýýar. Ýüz garalyk, inne ýylgyn eşitsene näme diýer maňa. Şeflerimiziň ýanyna da dilimiz kelti. Ora belli kömek etdiler. Özüň başarmasaň neden hamsygypdy. Emma o nädin beýle ýanyna duran erir mehmanlardan ejab etdi. Ýok, ähli pagtany ýekölüm ýygyp utup çykaryn görün, ýygaryn. Hökman ýygaryn, elim bile ýygaryn, diýişim bile ýygaryn, emma ýygaryn. Şunu oňarmazak bolsam men näme üçin partiýa girdim? Şunu oňarmazak bolsam näme üçin daýhanlar meni başlyk saýlady?
Dügülen yumruğu daşa dönünü. Yüzü koyun tükenir. Emma yüzü karalık tükenmez. O adamak. Güllerim, otlarım renki ıyıt öçön yali. Hatta kuşlarım tez tutuk. Doğru nirden bir yerden deryanın boyunun aydımın sesi geliyor. Yönü olam aydıma değerli zarin ağa menziye. Niyatan şaydınçı belki Batman'ın halini ağlayandır. Harman ağılının pessizlik hayatının üstüne çömmolun Anton dimdik korup kıygırdı. Başlık, yol küpalkı başlık. Batman öz gözlerini anmadı. Nur Cemal, Aybölük, toylu çüdü, elleri haltalı bedireli gönü bolur tarap geliyorlar. Yok, bolup bilmedi. Gözümü görünüyendir. Ben ankam aşıptır. Gözlerini yumu açtı. Emma görünenler salgım değil. Valla salgım değil. Anton'un berkelim olara bakan yürek vurdu ahiri. Nur Cemal. Aybölük alıp kaydanır. Yok, ikisinden toylu alıp kaydanır. Nur Cemal. Men sedası sülgünüm. Sen bana ağırmaça geliyemin. Başıma şeyli çönünü kömök geldin. Ülünçam unutman canım sülgünüm. Batman'ın boğazı oldu. Özünün bir ihtiyar yöne etledi. Birdinin belki yanar gelenler, buğuştuğu geliyenlerler deyip oylanını, yüzünü uğurlanını. Susloş tebik atam bağda canlarını, yana yuşkun attı. Ayda malat seydevi çağata deyip Anton eginini kakanına Batman tiskinip gitti. Lastışkımayı, krasotkymayı, yakşı başlık yakşı, dayoş hlopek yol kıpalkı. Berekella ayırlar size. Men garla başlarım, men gözüllerim, pagta bizdendir. Diýmen anlady. Nurcemal'ın Aybölük kizi bäri gelmedi. Çıparın ýanyna atyzdan pagta ýygyp başlady. Toýly düdönöklep geldi. Yanar muğurlamy şäherde görüp durlar. Boşapdyr. Şu gün baýnalar komandirle geljekmişler. Batman hoş habarly oğlany gujaklady. Gözüniň owasyny emlendi. Ey düşman bilip goý. Gülmersiň bize, gülmersiň. Siziň soňuňyza soň ekersip näbelli ganymy haýbat etdi. Ivan Rataydiýa. Atalat keňer. Gahardan ya begenişdenmi? Yine de iyile göz bolsun, beýlek kalgosura da görelli bolsun diýip minämem garaz. Olaň bar belerden şakyrdaşyp, erjelli, hyjy bilen ýygmaga girişdi. Toýlu bilen ýanyşyp barýan Anton aýdyma da ulatdy. 30 ýadım beýlerinde pagty ýygyp ýören Nur Cemal'yndan ogryn nazaryna aýryp bilmesedi. Häzir onuň ýanyna baraýmaga Batmanyň tonny. Ýüregi bar diýe, aňy saklaýar. Aybölük aşyk mawşugyň häzirki ahwalyny aňdy. Bizden adi gaýmy başlyk. Bitodanyň Nur Cemal bilen Batman ikisini pynhan gepleşdirdi. Guşluk ýakynlaşdy. Ýene bir hil husly aralaşdy. Batman öýlerini bolup ýürüşlerini beýmany gadaplady. Hi beýdum da döndürip bormy. Şu halatda da araba goşýan ýörgosyny gorgunladyp şady manzala geldi. Ýörgosyny ýigide ýertedi de gady ýürüşine dip buru tarap oýmurlady. Gözüňiz aýdyň haw, adamlar, gözüňiz aýdyň, Aybölükçan, yanar ýaýlym geldi, maladis. Anton adyny bilmeýän Urlakan Fary gülünden iki tanyny ýolda gelip Aybölük uzatdy. Ömrüne oğlanyn gül alyp görmedik gyýdyýdanny. Batman sıpar bollady. Al Aybölük al. Akgül akly çıkarar. Göwüni syýynyk garyplaryň begenjiniň şäg bolmady. Batman diýsen diýmesen durmuşda begen bilen gynanç. Inge bilen tapak ýaltyr keşip gedýär o diýip belledi. Zana aram tapdy. Ötün awşamky düýşünde görün şahatlygyny şu habary ýördi. Olar şahatyň şypal taýagyny üçdiler. Emma Aybölüň karary ýetmedi. Şadyman kooperativçiniň agyň öýde däl. Ivanovsan forma gitdi. Baýnadar bilen ýenine Uluk Salman bedresin dagyna munudyp o batarap ýerk ýatady. Nur Cemal onuň ýerinde ordan ýetdi. Bolmaýa. Bizim görüp görüşmez bolmaýa başlyk diýen Şadyman Zalay ýagzymak dodoklaryny ýalap orça öýlen türkmençäni garaşdyryp ketgudalyk satdy. Sanpy düşmana gülkü bolmalyň. Tek gabaru kamsamol. Messe nada arasnat. Tek kamsamol. Bolmaýany aňdyrýa göli. Aňdyrsa Batman maňa gül oksal. Häziriň özüne parti şeýkatyny üýçürilýän. Nada Antoşa Drukmoy Sabrat partiýin sabranny ikamsamal. Tek gabaru. Şu ýerde de belirtini edeliň. Şeýerde hem kamsamol. Köpçüligi düşündirmek gerek diýdi. Antoşa dostum partiýa kamsamol ýygyny çagyrmak gerek nähir görýän diýdi. Biri gahar getirdi. Gökşowasyny. Megirim inqilapdan bäri şeýle
galawly ýygynak geçenne bolsa gerek. Batmanyň özüniň ýadyna düşenok. Hüjrelüğün howlusynyň ortadyndaky suwsuz howdanyň töweregi ýoksullygyny bolýar. Dik duran kim aýagy doşuny guran kim, ýekady oturan ýa çöke düşen kim, gezmeleýän kim, içi kögök, egri balkynyň aňartyndaky eşek arabaň üstünde bir topar biýmada şaga uğraşpýar. Antonyň betpun gutdan çıkaran stolcugynyň daşyna Batman ýanar ýaýlym. Kellesi boýuna ganzaryn ak katawly saralgy Ivan ýasyny. Baýnadar komissar, Şadyman kooperativçi dagy ala tarmy kall otyr. Gün ýaşyp iňirik garalyp bardy. Balkynyň şakadyndan asylan saýawan şekilli 30-lyk şyrany şinni ýakan oklar. Millet bolda şo köpelip gidip otyr. Bel ýanyň aglabatynyň ýeňi ýolukdygyny, kalhowsyzlygyny taýgaran Batman geň galdy. Günnü de paýta çykmadylar. Birinji gyzyl hüjümi başa bardyrmadylar. Häzir bolsa çakylyksyz gelip durlar. Üýler salaksız, gıngır adamlar. Goýa stoluň başyna oturanlar bilen häziriň özüne ýaka tutuşaýmaga gelenemeň diýerler. Gökçäniň kommunistler soňky 2 günde ýüze çykan adatdan näçe ýagdaýyň sebäplerini takyklamak üçin ýygynak çagyrdylar. Partiýa hem komsomol içeýkanyň ýygynagy. Berik bolda häzir şem gelen adam üýüşdi. Şahara şagala çenni var. Näme üçin millet üýüşýär? Kim ulary çagyrdy? Ýanra ýaýlymy görjek bolup gelýärmikäler? Şadyman kooperativçi Batmanyň pikirini berdi. Indi näder kak? Ýygnagymy da ma geçirçek därler, şort paberi. Argo kurmuşlar diýmek. Bu näme üçin? Bizim gururdan gidilýän zadymyz ýok Şadyman. Ýygnagy bedehet geçirip, raykomdan iýerilen baýnalar komissar başlygyň derine gepledi. Biz ýeke parti komsomol ýygnagyny näle, halk ýygnagyny geçiririz. Beýlekliň näme diýjeginde garaşmady da Batman öýlendi. Başla. Ýok men näle, ýanar gepledim. Adamlaryň onu göreti gelýär. Sag-salamat geleni görsünler. Başlygyň teklibi komissaryň maňdyna batdy. Dogrudanam ýanar ýaýlym ardynjyrap ýerini garanyny, märekede güňlüs gowurdy peýda boldy. Öýdüläýt, hawa öýdi. Ya bagyrym ýakdyň. Kim öýdi diýen ýanarym oldum. Nemereden därmi şo? Ala şo baýlaň ýegen näme? Beşin eken o geleni, gözüň aýdyň o, ýanar. Gözüň aýdyň oldum. Ey daý, ala şarsyn bolan kişi zannany ýatasy ýokla. Iki hum gyzyla barmyşyň. Daýsyndan agyny bulut ýakyndylar. Gözüň aýdyň oldum. Ýanar ýaýlym gowdaşlaryň arasynda ardysynyň barlygyny buýsandy. Göwüni götürdi. Hakykatdanam, oba ilkinji velosiped getiren, öýdi ýal garyp oglanlar üýşürip ýogul gurap deňgen edip, obada ilkinji şura mektebini taldyran bu alçak ýigidi, obadaşlary haly ýadylar hem tyýly ýadylar. Ýanaryň ady Gyzyl Goşun gazetinde çykyp başdan soňa, mugallim goňşy obalarda tanaldy. Belki şoň üçindir. Häzir ýanaryň sesi çykanyň güňlüs gowurdy tappak edildi. Ýollaşlar, alyp görsek, köp ýöňe eşdendiňiz. Men dek şu gün Günertanlar gazamatdan boşap geldim. Şol ýararlym baryňyza salam. Gözüň aýdyň diýende taňry ýalkadym. Ýerine şirimin soňky da suwar taşlary da gowurdy ýatarna garaşdy. Hawa Günertanlar geldim. Keni öýde ýene ganyp oturup ezem bilenim derdinişmäge ýetişemek. Näme üçin? Üçüni düýünki hem şuňky maskaralyk. Biz kommunistler obamyzda bolan şu maskaralygyň köküni ýerlemek. Tanpy düşmanlaryň hem olan guýruklarynyň seňrigine kakmak maslahadan etmekden ötürü partiýany çagyrdyk. Biz obada alyp görsek, gaýyp gudugy hasap alsak, 7 kommunist, 4 komsomol. Ýöne ýygynaga sen gelipsiňiz. Men görýän bir ýerde oturanan köpü garyp gora. Partiýaňam garybyň derdinden gaýry gamy ýok. Şu sebäplem bir partiýagyny siziň bile geçirmek göwüni jaý bilýär. Hak edýäňiz. Bilemýäşdelýän haw. Belki gulawymyzyň pozaçylar diýen ýaly göçkünli ýülenmeliň ýaňy balahanaly tamdan eşdildi. Söwür dostlaryň söz tapaşyna hayran galan Batman, nobaty ilk oňa berenini öz ýanyna uçurdy begenini. Ýanaryň pikiriniň öz oýlary bilen kwapdaş gelişi olaýda täsir etdi. Şeýle de boldy. Başlyk daýhanyň häzirki halyny, çakylyksyz ýygynan çygyryň diýip sebäbine gatyr düşünmedi. İki günün içinde bir kiçi göwünüp Kur'an kalbyna dören beýle görüşlüğün näme sebäbi bolup biler. Aha, inim yanar. Bizem şu ýerek dag ederi iş tapman gelmediginim. Bizi gahar getirdi. Näme diýseň diýip biz taýininim. Bizi gahar getirdi. Almurat Köseňiň ýyzdan eşdiren gyrgyrak sesine Batman bady tanady. Köseň sözleri gözüni açdy.
Bu şakylyksa ýygnanyşygyň sebäbini apaňda düşünürdi. Ömür boyu sadyk satyp, ýüpişip ýykma ýykylma gün gören Halymrat Köseňiň kenide şen adamyň güdüne geleni eşden ýok. Oňa garyr ýaly ýoş adam diýerdiler. Eger şolum dile gelen bolsa, garybyň gagar kätediniň dolup daşanlygy şükötedir. Näme diýseňdi? Bir taýinim. Ýanar Halymrat Köseňi ýöne ýerden gowurmaýan eken. Ýollaşlar diýip ýanar ýaýlym saçy päki bilen syrlan takyr kelden sypalady. Alyp görsek näme? Näme weli habarşy ýollaş. Što takoy teletin şokoy. Ortalyň näme üçin memmer ýykanyna aýdyp ber bize. Ary dendeli bolupdy. Memmer kimiň näme üçin ýykanlygyndan ýanar mugallymyň elbetde habary ýokdy. Ýöne ol memmeriň ýykylanyna gynalyp durmaýardy. Ýyksa ýykandyrlardy. Ona aýdyp birer şagal. Ýüregiňi ýaralma. Tagapil et diýip ýanar ýaýlym söze başlandy. Ýene timli garlaşdy. Ýöne memmer wortlar dälle bir ýykdyk şagal. Özüniň düýbünden dahaly bolmadyk işiniň garamatyny näme üçin öz boýundan aldy? Hawa bir ýykdyk. Özünem käbir mekir işan mollalar sen ýaly gözlü körlük köpeltmesin diýip ýykdyk. Allyň gerek almatyň şagal diýip kimdir bir ahlak güllü. Hiç haçan söz bergil bolup galmayan bir heppe bu tapar dilini karnına soktu. Adamlar diýdi, Ivanov söyle ýanaşyp oturan Batman duýdan ýerine galdy. Wabada ne hili pasta pozurluk bolsa, orsdan boyun atmagy, tanpy düşmandy edahet edinipdirler. Aslynda öli. Şo beti işleri edýänlerin düşmanlaryň öýleri. Bilýäs öýleri. Dün günnüň günortaýyny oba daran garakçylaryň biriniň Dodor baýyň ogullugyny tananlar bolupdyr. Şolam sen zaniýaly halipaňdy. Şalar şagal. Karty humary. Şoň pulny oýnaýadyň. Bilýäs şoň pulny. Kimdir bir söz atyp garly. Şagalym bulu goýulyp golda bir çetinde badyr. Ýaşylyň gyrasynda görünmez. Eşegiň gulugyny ýaşyn okany ne peýda? Söz ýokýam ýok nasy bedatyly. Bedatyl taýak getir tasyly. Wa hey goňşy, süňünde bolmasa şapap ýorga edip bolmaz. Şalar şagallan sesini çykmady. Ýene aly wagyrdy boldy. Bolmanda da ketekiň beýdip gelmejegi belli. Ýugurdy belet sapar. Edir şo mahal memmeri kılýanyny galtamana nädip bileýämişler. Elbetde owa bilen ilteşikleri bardyr. Degenekli ýaşlardan gyzyl atyat dilmeli. Gaty dogry ýanarmy boldum. Batman Ivanyň ýady uýduny, kellesinden ganjyran ak daňysyna göz aýlap ýene zanykdy. Düýünki ýaly wagşylyk, ýagşylygy ýaman etmek bolýar. Öýüňe gelen mihmany ýenişdirmek. Hiç türkmençilikde görülýärmi, ha? Görülýärmi? Bular mihmanam däl, zanýal kömekçimiz. Eýsem adamlar, şular ýaly ýurduny ederi iş tapman ýa bir dögüm nanadar bolup şöhrek gelendir diýýäňizmi? Öýlerini udarlaryny, dogan garnaşlaryny taşlap gelen bu gaýratly adamlar bir de kıyamatlyk dogan bolurlar. Biz bolsak bulan öňüne ýüz gara bolduk. Hawa gözara bolduk. Aş bile uran daş bilorduk. Hakyny seretseň biz olardan ötünç toramaly. Gaty dogry diýäňinim. Owany burayan mädemin molla dagy. O şu güne behwit işanlaryň öňüne düşüp raýony barypdyr diýip baýnadar seslendi. Mesçid gaýdyp beriň diýip argy atdyr. Oho, partiýalar. Men size bir sorum ma diýip howluň ýerine çöm bolup oturan galaşly golak söz almany ýerinden turdy. Meýerek haýran galdy. Hiç haçan hiç tada gatışmayan ýeköýli zuwat şada dil biten bolsa, bu bir dadyň alamatydyr diýişdiler. Galaşly golak gola meýerekäň gowurdusyna da golakka abartmatdy. Ätişgir aýaklaryny gybyrdadyp, göni Batman nagyň oturan storuň öňüne bardy. Meýereke sabyrly ýoşady. Men partiýalar sizden bir sorawym. Sora gylyşlagy. Sorasam, ýanarmy boldum. Näme üçin şura hökümeti mädemin molla ýaly halky çyrköýänden seňirgine kakmaýa? Olaň ahyr bozgoklukdan başga işi ýok. Siz bolsa, aha golok sen sora görýärmi, siz aýtjak bolýarmy? Sora görýän, söze maýdýan köse diýip, gylyşly golok öňküden batlyp başlady. İsle sora diýip düşün, isle söz diýip. Ola diýişiň. Onda gylyşlagy. Jemagat wagt geplesene diýip, Batman ýoşşaýylgyrdy. Jemagat bakyp geplesem hana ol şeýle diýdi-de, golok göwresini basyp duran goçok telpegini ýerine alyp, geç takkan öwran gasamanan geçerdi. Bir kürtdirip durdy.
Emma aňyrdan çoğup gelen hyzygyna böget basyp bilmedi de ýene dowam etdi. Mädemin mollanyň tebipçiliginiň meniň ädimi ýanrynlygyna köpüňiz bilýäňiz. Ýöne o hakda däl men sözüm. Garyba kolhozdan nep ýok, kolhoz döwlet hojalygy. Sen bolsaň döwletiň talabany bolsaň diýip men gulagymy kamata getirenem şol. Geçme diýe. Juwazyňa medlerini gider, ýeşe garabaňam, ýeliň burnuňa sokup gararsyň diýe. Kolhozyň gazanany hökümetiňki diýe. Size de diýe, häki itesiň koklanyşy ýaly hölmezöde bir zat gemlerler diýe. Näme? O şu sözüni ýekamaňa aýdýandy diýäňizmi diýdi. Golok töwrüni ýaltaklap sezini tappak etdi. Gawa telpegini ýene geydi. Başga bir sözüm diýmedi de, howuň eriňigine baryp şonmolly. Ýanky jibernip geplen hamala oň öýde däl ýaly. Mädemin mollany kolhozdan kowmak gerek. Onu zınadany kim okudun? Aha, inim. En tezik ölmämiz bese daýar bolmasa diýenne, Harmat kösen sözüne pakyrda berdiler. Batman bu sözlere näme jogap berjegini bilmedi. Sebäbi o wada zınada okumaga da adam gerek. Kolhoza ýazyp göz hakyny bersek. Mädemin molly şol işe razy bolýar diýip alaşy töwelläýdinne, oň sözüni makullap mollany kolhozadan Batmanyň özü. Mädemin molly şunu hukukdan ketenen ok. Oň uly Aşgabatda şura gullukçysy. Ýöne bide badak saljak bolýanlar ýeke molly dämkä diýen. Saman asynyň suwy berýän sınpy düşman ken. Şo sebäpdenem Bolşewikler partiýasynyň owada täze siýasaty, bay kulaklary şäklendirmek siýasatyndan olary garyba ganym sınıp kasabyna ýok etmek siýasatyna geçendigini siziň özüňizden bilýäňiz diýip Batman gahar bilen sözüň üstüne ýetirdi. Şuň birinji Bolşewik ýygymyny başa bardyrmadygam şolar. Bilýäs, açyk bilýäs. Şo mekir düşmanlary. Eýsem, kolhozçy daýhanlar itin güni bilen diýişdirnek bolup kemaly getirin hasyllaryny inne ýele sograýmalymy? Haýsyň muňa dözjek. Ýonkaşam dämedi, näme gyzyl kergön döwlüň diýişýänimi ha? Meňe adamlar sizden ýaşar ýuşurum ýok. Gepleri sözüm tapamok. Kolhoz ýolyna bir ýyl baglasaňyz da geliň düşmanyň alyna gitmeliň. Ýok, eger bir ýeke bara huzurlukda ýaşadagam ölmedi tapar diýseňiz hem onu daha galyň diýmäge batmaň dil barmady. Ýok. Ol akal hyzak zatdyr. Munşy ejir azap çekilip döredilen ortalyk kozalgam hi dağılıp bormy. Kim söylemese Allah ýary. Hawa adamlar, Allah näme hasyl ýetişdi. Sygyryň guyrugyny pysak döwmäge hakymyz ýok. Ören jaý batmanjan. Baýlary göz gözmeli. Kolhozyň adyny isnat getirjek aramyzda görünmesin. Malades batman. Messin adara nesnat. Tak gawaru Ivan. Şadyman kooperativçiň sözüni başatyp tasdiklan Ivan ýaşna gülümsüredi. Çekip bolan şeliminiň galynyny kullana taşlady da ýene baýnalar komissary tarap başyna gidi. Baýnalar herlen bäri pişirdap oňa baýdylýan gurrunlary üzlem taplam düşündirip oturdy. Şol arada ýyzdan Halmat kösäň sesi geldi. Aha, inim baky watyryň ogly Batman. Sen biziň adymyzdan o oruslardan ötünüş tora, olarda ýalyk ýokdugyny bilýäs. Oturdan aha köseden. Geçiň öň aýagy ýaly bolmady. Sen bu ýerde geplemäge de hakyň ýok. Bu näme şün tentek? Sen kolhozçy däl. Beýde göri. Men kolhoza alyň haw. Inim baky watyryň ogly Batman. Taýma tentekçe işlemesem. Baýnalar komissar bir çekişmäniň manysyn düşünýärni, mawudlar mulaýym gülümsüreýän giň maňly usta ýerine geldi. Bizim sizden kinämiz ýok ýoldaşlar. Urulmazak bolsaň elbetde sınpy güreş meýdanyna çykary iş ýok. Ondan düýün ýenjilin ýeke orta ahyry. Hak berdiň golunu çykardylar. Seyitullah Apahir näme adatly uğruna gurban bolmadymy? Sınpy düşmanlar jan howluny runýarlar. Biz olan elbetde kökün kögülärs. Emma şu ýerde oturan kolhozçylaryň öz kemaly getiren hasyllaryna kast etmekleri bilgen gallardy. Baýnalar komissar ustanyň sözüni türkmençe aýdyp berenne, märekede uly görüşdigini dörendigini Batman duýdy. Komissaryň ykçam harby geyimi, sınpgyly syraty, merdeme sesi oturunyň hoşuna geldi. Kimdir biriniň ýanar ýaýrym tustawdan boşalyp gelenim şüm üçin diýen sözi Batmanyň gulagyna geldi. Komissar ustanyň sözleriniň ýygyny öz pikirini tirkep goýberdi. Ýani şu ýerde biri gahar getirdi diýen ýaşyl ýören hak söz aýtdy. Kolhoz gurulýyňyz bäri size biziň polkumyzdan bir tydyrgyn ýardym berip gelýär. Ýüze çykan şu aýyp ahwalat ýetgerlerden gulagyna degdi.
Bizim hem gaty gaharymyz gelýärler. Menim şüýrük gahar getirdi. Garamayın kalhoz ýoluna garşy gitmeýäni bile belli. Ýöne düşmanyň ağırlygy toruna düşmek mümkin. Şeflik edýän kalhozymyzyň abry, biziň abrymyz. Ertir men eskerlerim bilen ýogara gelýän diýenne. Oturanlar ilkinji gerek el sarpyşdylar. Komissar göýekçeli garyp bilen gözüne öňküden görünýär. Doğrudanam. Göýekçeli henide çenni we akşam kyýaly şowgunly, galowly ýygynak geçirmänni. Her kim öz ýürek derdini paýlaşmagy, etegindäki daşy dökmäge gelen ýaly. Batmanyň gugunda bolmasa, garyp koralar şu akşam şu ýerde, hatda öňkülerinden enşe etse dogumlanan, batyrlaşan ýaly boldy. Memmer mesçit gurrunum soňa waka bir hili öz-özünden ýatdan çykdy gitdi. Bähbi diýşan, mädemin molla tetelleri sürgün etmek teklip edenlerim tapyldy. Kimdir biri alaşa baýyň şuuralyk edişinden gözüniň su içmeýändigini açyk aýtdy. Harmbat köse ýene ýyzdan gygyrdy. Özü näme ýok häzir şoň şu ýerde. Ýagna näsin ol? Şuura başlygy bolup gogurdy güýçlerini. Batman ýerine tysylap durdy. Adamlar Alaşany raýonynyň gysgaly çağırtdylar. Men habarly. Traktorly meselen arada sürekdi. Hey näme bileýin öde? Gızda gidek gelse gülümjürüm bolaýa. Traktor getirse bolýa. Gowurdyk parlady. Emma ýüregini dökmäge tarap azalmady. Diňe şadyman kooperativçe nowat ýetmedi. Ol dile warlygyny görkezek bolup, dili bilen dodoklaryny ýalap şunça da her tapar sözüni agzyndan aldylar. Ana adamlar ýoşrak gow diýip Batman ýaňadan turdy. Geliňini gurrun oturalyň. Wagtym bir çene bardy. Baýnalaram şäher etmeli. Indi men soraýan, ertir hüjüme çykýasmy ýa ýok? Gurrun näme? Uruşyň geňeşi ýok. Elbetde çykýas. Düşmanyň agzyna däg atalyň. Heleýleňe de alyp çykyn haw. Heleýine güýji ýetýäniňiz. Onu şadyman karar ýaz. Batman şahadan asylgy çyrağını alyp stoluň üstüne kooperativçiň öňüne goýdy. Karar. Ertir birinji bolşewik hüjümine başlaýar. Makul adamlar? Makul. Onu ýyna kutardy. Mereke gurr edip ördü. Şo mahalym eşek arabaň üstündäki oglanyň arasynda oturan Anton da ulatdy. Kino! Ýakşy kino! Gazyl kerwen. Güýz düşdi. Pagtaň 3-nji ýüzi ýygyrly. Berkeli begiň brigadasyna eýem eňleri dilen mal goýberlen pellerim bar. Ertirine akşamına çigrek kibitiň ysyrýar. Adamlar daşardan içerik girdiler. Inni gara öýlerdäki ozaklarda, tam keppelerdäki demir peşlerde fadak tırgannym, goýas şöpleri şytyrdap başlady. Nurjemal adamsynyň heni gurap ýetişmedik köýnegini terligi ýüpüň üstünden çekenini, köýnekden eri seniň ýytyny aldy. Şeýgir köýnegi gurşawyna gysymlap ýaňagyny oňa oýkody. Gara öýleriň gapysyna şeýdip duruşyna dünýä diň saldy. Gözleri barahanaly tama atardy. Ýap-ýaňyzy da ýartyn ana meňzep, gyzaryp duran günüň eýýäm gözetimden gizlenäşi geň galdyrdy. Gazygyl şapygyň egisile öşen ýerine çalaty durgalypdy. Şeňne daşardan ayak çekilmedi. Owany eýýäm garanky basmarlapdyr. Tümlükden eýmenin ýaly daljyp derrew içerik girdi. Ýedilik syrasyny ýakdy. Ýene çol öýde sıra höwür boldy. Hasan Batman öýde turarka. Gün nöbri iştap gidýär. Her gün akşam men ýeke ýadyk öýdümde şuna bilegi delliýem ýalbardy. Şeýle oýlara ulaşyp, ozakda duran suwly tankanyň böwrüne ot ýakdy-da, ýygyny eline aldy. Öwrenlikli eline ýek pyrlany urady. Onuň daşyna göýe tapak därli özüniň oý pikirleri taralýady. Şükür maksat muradyny ýetdi. Göwün ardygyna gowuşdy. Şennide henide çenni göýekçe otunyna şeýle bagtly toýuň bolmanyny, söýüp öýlenenleriň ýokdugyny bilýär. Dünýä doldy. Batmanyň bir janadaryny, sülgünüm diýen birje sözüne dünýä maňa berjekdir. Emma näme şundur, entegem bir zat ýetmeýän ýaly. Böwri wekimle mümkinläpdir. Bugün bolmasa haýhydyr bir bela beter, adamty ikisine dyýyngasy ýygyrlap ýörenemeň diýe. Büyünjüsini Batmana etmäge çekinýär. İlk pırlanýa. Tanka şola urady. Serpi açyk tüýnükden ýekece ýylly aksyryp görünýär. Ýekece ýylly. Oğlanyň kara ýylly köpdi, ýören köpdi. Yedigenim 7 ýyllar, 7 göçer, 7 onur, sanasam sowaby bar diýip, aýbelok dem alman kim köp sanamaşa giderdi.
Oğlan kara ýyllyk köpdi. Häzir serpigi açyk tüýnükden ola 2 ýyllyk görünýär. Ören udakda ýylpylýar. Toýly. Toýly zan. Ýalyň ejigisi. Aşwatdan oýun görkezmäge gelen artistlere goşulyşyp gaçyp gidenini diňe Anton bilipdir. Nur Cemal aýt gaýg etmesin. Men hor bolman. Ulu artist bolýansam owa dolanman diýipdir. Artist bolýansam. Artistin hem bolýakaw. Ya şehirde hor komşu bolup ýörün bolmagda biri. Çalşyrlygam alyp gitmän rahary. Kim oňa çaý çörek berjek? Batmana Yakup ýegenlerde bolýar diýe weli. Ne biljek ony? Jüýük burunly, süýür eňekli, oýnaklayan sakan gözli jigitiniň mehriban köşküni göz getirip kanagatlylygy. Toýly arly Tomus Bazyr güni geldigi, kelte bazarmy ýagdyn bazarmy tapawdy ýok, daň bili ýitirim bolýardy. Gün guşlukdan ağın ton garı dere batıp, güne yanan yüzüne kirşen tindirip gaýdyp gelýärdi. Öýle jigitiniň bazyra gidýän aňsady, bu ýerde näme işläp biljegini akıl kesmeýärdi. Ýöne jigiti her sapar usurluk güleýe gelip, bir bölejik künjüli hal goýardy. Bir hoşo gelin barmak uladanyny, onuň saňmatan şepekli aýagyna syýyn edip, başyny galdyrman durýardy. Toýlynyň syry, öýde aşywada giden toň mälim boldy. Ine meniň hazynaly gorkuýdam diýip ol Antony içi oňuny şaýdan doly suw kädesini güjeňläpdir. Şol şaýlary Bazyr gün suw satyp ýygyna anlygyny, ýöne utanyp uýasyna aýtmanlygyny, gorkuýdysynym dany dergüşiň hüjresinde saklanlygyny şägirt halipasyna gurrun beripdir. Adam oğluna aýdaýmagyny tapşyrsa da Anton Basyry batmana aýan edipdir.